Seyitniyaz Ataev, Gazap, roman. Türkmenistan Neşriyatı, Aşgabat şehri, 1981-nji ýyl. 1-nji bab. Hogdan ýoly. Asman ýaňa agyrypdy. Murat Bagşyýew hogdan ýol bilen ilerik dabardaly dükürdüli, haşşarlyly tüýşip barýan agyr goşunyň gapdandan atyny ýap-ýokoryk gorduryp barýardy. Murat argyn saldat nizamlarynyň, at goşulan toplaryň, olaryň nal tigir gütürdüleriniň, zygyrlarynyň gapdanyny ozup barýardy. Taga şekillip ýyzdan bir näçe güňlüşde eşdirdi. O sözleri Muradyň deňesinden bir gaýtarady. Öň ýanyň ýene bir gaýtarady. Taga şekil komandady edil ýaň ýaly öňde bir jülgäň içinde hereket gübürdüsiniň arasyna ýitip gitdi. Murat atynyň başyny çekdi de ýyzyna seretdi. Oň burnuny at deriniň hem tozanyň ýyzy kaplap urdy. Ýyzdan bir näçe maşyny güňleşde eşdirdi. Soň tozun perdesiniň aňartyndan renklenen sıralaryň solak gögümtil aşygy göründi. Topçular "Haýtdyr!" Saga diýip ýablaryny tirkegdäki toplaryny dagyň kertine gysdylar. Murat ilki atynyň başyny çepe urjak boldy. Ol ýyzdan gelen maşynlary aralykdan göýbere ýerine ötdi. Emma teresi ýoluň şep buradyp göter eken. Olam saga çekilip topçu ýablarynyň arasyna gysylmaly boldy. "Hey, öňräkkä ýyrak çekilip, tirkeg başynyň zylawyny çekip gelýän ýetger gamçlaryň tapy bilen Muradyň atynyň sagyrtyndan itdi. "Şekillere soraşordyň. Enni deriň tozanyň ýysyna gaýşyň, göýüniň mahor kaň ýysam goşuldy. Bu maşynlar nire gowmap barýarlarka?" diýip Bagşyýew öz ýanyny pikir etdi. Öňde bar zatyryatlaryň tergetden geçenine sagat ýarym bolandyr. Murat sagadan seretdi. Emma daňdanyň ümüş tamşynda sagadynyň dilini görüp bilmedi. Ýa-da kamdy meni ýiberen az görüp maşynamy bereýdimki. Ýöneştap maşyny ha meňdenok güňleýişi agyr. 41-nji ýylyň 27-nji awgustunda Eýrana geçmelip diviziýa düýün buyruk gelip gowuşdy. Azerbaýjan Julfas tarapyndan öňüň geçirilipdi. Diviziýanyň ştab işgär bolan soň kapitan Bagşyýew öýlerine de şeýle buyruk geljegine garaşýardy. Bu portada on garaşýanlaryň ýene bir sebebi bardy. Murat Bagşyýew ýaşlykdan günnägör şunas bolmak arzuwyny. Ol günnägör ýurtlarynyň edebiýatyny gyzyklanıp okuýardy. Dillerini öwrenmäge tirişýärdi. Eýranyň bolda bütün taryhyny, dep desturuny öwrenipdi. Ennol Eýranyna gulluk etmeli boljakdygyna begelmänem durunokdy. Farsça gepleşik dilimi kämilleşdirerin. Sagdyny, Ferdowsyny öz dilini okumagy öwrenerin. Entek beýle garry däldi. 32 ýaşymda. Murat gyzyl goşunyň bir aksiýasynyň Eýran halkyna ýa-da Eýran döwletine garşy gönükdirilmänligine puta düşünýärdi. Kamdiw Lushenskiýiň düýnüki düşünürişinden soňa hatam aýdym boldy. Generalyň aýdysy we operasiýanyň maksady birinizden nemis faşizminiň Eýrany bide garşy plasdarma öwürme kopynyň öňüne almakdan, ikinciden hem taýyzlaşdyrmazdan aljak harby materiallarymyzy zowalsy geçirirýärdi. Eýranyň süýlen Trans Eýran magistralyny döretmekden baratdy. Eýranyň günorta gün mataryndan düýün İngiliz goşunlarynyň girmegi ýöne erdinlerli we operasiýa taýyzlaşdyryň nemis faşizmine garşy göreşindäki bileşikli strategiýasyndan gelip çykýanlygyny da Bagşyýew bilýärdi. Emma şonu şu etkerler bilýärmi-ki? Şonu häzir Eýranlylar bilýärmi-ki? Kapitan Bagşyýew 32-nji ýyldan bäri komanda ştab wezipelerinde bolan soň goşunlar syýasy işgärleriň işini özünikinden ýeňil görerdi. Olara "Siziň işiňiz bolarmy? Gaýda dokap berseňiz, listowka çykarsaňyz utordy. Käte ýygynak geçirseňiz bolan" diýip syýasy bölümde işleýän öz dostlaryny ýaňsylap degişerdi. Inni görün, syýasy işgärleriň rolunyň ägirtdigini göz ýetirdi. Diňe göz ýetirmek däl, hatda hopukdy. Eýsem operasiýanyň üstünlükli bir jaý bolmagy, şu derhem mahorka ýeti kökäp duran ýöneki ýetgirleriň wezipe düşünüşine bagly boljak. Diňe bir bolarym däl. Eýsem şu operasiýanyň hak manysyny Eýranlylara da ýetirmeli. Bagşyýewiň pikirini iňirläp, zordan ýap-ýokoryk durmaşyp barýan zis bäşleriň güdürdi boldy.
Bagşypyň aty tesdi. Top atlary bolsa harlaşyp ürksek bolurlar. Emma gidere yer bolmaýan. Pastrom komalaryny basyp keýirjekleşip duruberdiler. Maşinlaryň kuzowynyň üstü çadyrlydy. İçinde de goş bolan harby eşikli ýargy bardy. Bir metsanbatyň maşinlary. Entek orar gozgunmaly däl ahyry. Öýren grafik goýunça ilki diviziýanyň ştaby gozgunmaly. Soň metsanbat täziri göçmeli. Ýa-da gan öküşlük bolaýdymyka. Şeýle bir zat bolunur. Ýögem kamdiwiň ýanyndan gaýdalym ýaňy da ahyry. Ýerden 4:00 kapitan Bagşyp Howdan Pastyolowynyň günerta jetinde kamdiwiň komanda punktyny. General Lushinsky baydak ýaly uzyn derek ýaly syýrdam urus ýigdi. Ole ştabçyly kapitan Bagşypy odalyny tanaýady. Onuň bilen goşgudydy. Marda da bile gulluk edipdi. Türkmen ýigitleriniň köpüsi bilen gulluk etse de Lushinsky entek Bagşyp ýaly operasiýw ştab işine ýökdeni duşmanny. Her bir ýerde, her bir şertde bolaýdyn. Goşgunlaryň ýagdaýyny, pozisiýalaryny, hereketini, garaşylýan manewrny, ýetsek tepkitlerini ehtimal çaknaşyklary Bagşyp topografik kartasynyň ýüzüne gyzyl, gök, goňur galamlar bilen şeker görün. Ähli ýagdaý edil küç tagtadyň ýüzünde ýaly äşkar görünip durundur. Onuň telefonla bolsun, sapar üstüli bolsun, radio üstüli bolsun, polklary töwüş tapşyrygyny berersiň. Ýa-da öňkü beren tapşyryklaryny üýtgedersiň görün. Planşetini açyp Bagşyp ýanyňda baryny karta geçirip durundur. 4:15-de polk komandirynyň ilkinji habar geldi. Öňde barza atyryat tergetden geçdi. 1-nji batalyon Eýran tergetçilerini ýaragsyzlandyrmak bilen meşgul. Güýçlendirilip GPZ Glavnaya podhodnaya zastava baş ýürüş zastavasy boldy. Maşat ýolunyň öňdäki ýylatly punkty tarap garşylykly hereket edýär. Eýran ýerli häkimetlerine we halkyna ilkinji düşündiriş şäherle geçirildi. 4:30-da hem polk komandirynyň gelen habar ýokarga meňdeş boldy. Ýöňde barza atyryat 0256 kvadratdaky dağ geçirgetine ýetip, şonu eýlenini habar beren soň, diviziýanyň komanda punkty hem tergetdäki gümürkananyň raýonuna barmaly. 5:00 hem polk komandirynyň beren habary birinji habardan tapawutlanmady. Men ýer üýte duýdurupdym agyr diýip, Lushinsky ýagtylan dağ gerişine teredip gepledi. Görýäň, polkuň öňde barza atyryat bilen argatmasy ýokdur. Öňde barza atyryat garşylyk görmän soň gidendir öňe. Ratsiýada ola daglyk ýerde ulak garalygy işläp bilýänler. Şoň şünem gelýän habar bir meňdeşdir. Anhaýyn howa ýagtyrly, aviasiýa uçmaly. Oňa biz öňde barza atyryat haýyr sepgidi ýetdi diýip aýdaly. Lushinsky dargyany duýdurmajak boldy. Barmaklar onuň beýninde galawaply aýan edýärdi. Bagşyp diýip eline karta gümra bolup duran operasiýa bölümiň işgärine döndü. Sen kapitan derrew atyň atlyny, polkuň komanda punktyna bar. O ýerde de razwed rotanyň tanketasyna minni. Öňde bar zatryýadyň ýygyny ýet. Aratnaşyp üçin et. Polkuň aratnaşykyna şarnygam şo ýerde ýanyň al. Beýledat bolmady. Beýledat bolmady ahyry. Herekete başlanmady bäri ol bir sözüni süýkdirip aýtdy. Bir sagat geçdi. 3 tane sen ýallyk, 3den bir meňdeş. Bagşyp duşundan maşinine geçirmek üçin topçularyň arasyna gasalyp, atyna bir neme dynç beren soň, o goýa maşinlerden galmajak bolýan ýaly atyny ýene bir salym gamsa basdy. Gümürkananyň ýanyna gelende Bagşypyň deputasy üýüşdi. Jülgäniň içindäki ähli boş yer goşun enzamlaryna hyrynly kynny. Ýöňdäki dağ atyjylyk polkunyň tyýyl gulluklarynyň, san rotanyň, sapyor rotadynyň, art üçinçiliginiň, ok sülsat adyk üçinçilik bölüminiň, şeýle hem polk ştabynyň 4-nji, 5-nji, 6-njy bölümleriniň we ýene-ýeneleriň hemde aýratýan art polkuň tyýylynyň ähli gulluklarynyň arabalarynyň, taşankalaryndan, furgonlaryndan, üstü yüklü, üstü yapık, üstü açık, üstü adamly, üstü snaryatly we ýene-ýeneli ton ýarymlyk gaz ağalardan 5 tonnalyk zis beşlerden doludy. Agaç tigirli, gysgyn ýerli gaubitsalar bolsa,
kä o ýerde kä bir ýerde eskerler söküp göýe dögege salynjak ýaly 2-1 goşulan atlar ýüklenýärdi. Bagşyýyň deputasiýanyň üýçürinde adam ştab dilini aýdamyzdy. Zanly we zanysyz sögüş birlikleriniň bir-birine şeýle ýygzam ýerleşmegidi. Ýekeze snaryat kaçta da boş geçecek däl. Biýagdaý Bagşyýyň ýaman gaharyny getirdi. Her sene belli yer bellenildi. Hereket etmek üçin belli tertip, belli aradaşlyk bellenildi. Bulan barynyň ýolun garasyna üýtmegi näme? Elbetde Bagşyýyň öz sögüşçüň tapşyrygy bardy. Ähli zady gözüni ýumyp, ol gösgöni şo tapşyrygy ýerine ýetirmäge gitmeli. Emma bir tertipsizlik, onuň hut öz operasiýa bölüminiň işläp düzen dislokasiýa grafygyny bozýardy. Bagşyýew planşetini açyp kartany veretdi. Razwet rotanyň başlangyç pozisiýasyny ýeridi. Şo ýerde tanketka bolmaly. Pol komandiriniň kepesi, komanda punkty. Hojaýda bolmaly. Ilki şoňa baryp ýagdaý bilen tanışmaly. Mitsanbat näme bir ýerde öz şadyrlygyny gurýaka. On şadyr uryan ýerine anha diviziýa ştabynyň bölümleri gelmeli ahyry. Näme hili askerime çyrip, gözüm görüp durka beri duşunan geçmeýin. Wagtym kän almazdy. Ol ak köpük bolan atyny Mitsanbatyň maşynlaryny tarap sowdy. Ol Mitsanbatyň komandirini on çoklugy utanamaýardy. Ýöne onuň goşundan godal Aşgabatda baş wrach bolup, klinikalaryň birine işlänni, hemme tarapynyň hormatlanýan uly spesialistligini bilýärdi. Hormatlanýan da bolsa, uly adam da bolsa, ona ýalňyşyny aýtman geçmek bolmaz. Kemer salparyp, köýnegi düýrlenip duran sal taşly, ýakary iki şparly wrach kapitan Bagşyýewiň aýdan sözlerine kän bir pitwad etmedi. Ol harby ýeşikli bir ýaşgyýda kömekleşip ýere kalkýardy. Çadyryň ýüpini dartdyryp, şoňa daňjak bolup gara başyna gaýdy. Kapitan özüniň kimdigini aýdyp, ýene de öňkaýdan sözlerini gaýtarady da kartadan Mitsanbatyň düşlemeli ýerine urkezdi. Zanım, sen diviziýanyň 1-nji bölüminiň işgäri bolsaň gowudat. Ýöne siziň belläni ýeriňiz birinizden ýollandaş. O ýere ýaralyny götürüp ýady, araba bile eltýän şaň ýaralyň jany çykjak. İkinciden bire suw gerek. O ýerde suw ýok. Üçünciden hemmelerden çetde garada bolmagy biziň gyýdylar biler bolsaň şagarlyny gorkýarlarsa ýeter ýeterlikmi? Bagşyýew jogap bermäge ýetişmäke, maşynyň aňartyndan ýakary 3 kubikli ýadgul çykdy. Bagşyýewiň oňa göz düşenden diliniň ujundan sözleri uçup gitdi. Şeýle adamlar bolýar. Eginlerini näme geýterler gelişip durýar. Ýadgulym şolardan. Pilot gowy onuň gara saçynyň üstüne gyşygragadan zaleýje ýelmeşip durdy. Kinaýal sözleriň gözleri digirdeýärdi. Şirinje dogdugynyň gyraky şowlary oý tokluja ýangagynyň içine girip gidýän ýaly. Onuň giň maňlaýyna burşak der. Ýaňy dagdan taýlanan günüň şöwlesini ýelpilýärdi. Ýa-fi komandir guşaw bolsa, beýlini göýe desse bogumy ýaly bog durdy. Hoş gördük kapitan. Tapa gelipsiňiz diýip ýagul, türkmeniň salykatly hem ogadan sözlerden Bagşyýew alakatdy. Başbaşdaklyk görýäňizmi? Goşun terişleriniň bir ýere toplanmagyny eltdi. Bir size hal çürüdäk türgünleşik manewr däl. Ýa-da sögüş ýagdaýy. Ýa-da düşman aviasiýasy gelse, ýa artilleriýa atsa, şu daknyşyk näme hel bolar diýip Bagşyýew Mitsanbatyň komandirine öňkü diýjegini diýmedi. Ýumşak ähňde düşündirmek gerekýärligini. O ýagule de resmi jogap bermek makul bildi. Harby ýagdaýyň talaby şeýle. Bagşyýew şol ähňde de sözledi. Men sapa gelemok. Ýollaş 3-nji iranykly harby wrach. Gulluk welipämi ýerine ýetirýän. Gulluk welipäňizi ýerine ýetirseňiz hem atdan düşüp ýerine ýetirseňiz bolmaýarmy? O janawar ak köp bolup dur diýip ýazgyly ýene de özüniň baýak tanyşy bilen gürleşmäge sözleşmäge meýilligini bildirdi. Bagşyýew hem ýazgyly sözleşdi. Hal ahwal soraşady gelýärdi, emma wagt garaşmaýardy. Alyňa tamally. O töwrüne gözüni aýlady. Polk komandiriniň kepesiniň ýanyna tanketkada taýin urdy. Kamdif eýem Bagşyýewiň ýerine ýetirmeli welipesini telefon bilen habar berip durýan. Kapitan şporny atyň böwrüne basyp uramakçy boldy. Emma zylaw şekenini özüm duýmany galdy. Ýene görüşerdik gulýa. Siziň bir dediňizi bilenim gowy boldy diýip, ol kepe tarap atyny gamsa bassy. Eýran komendanty bilen polk komandiriniň nämäkde gürleşýänidi. Lushinskiň soň näme hil görkezmi berenini kapitany gyzyklandyrmady. Ol aratnaşyk naşarlygy gidijek tüýlük Türkmen sypat Şuriýany hem tanket kamennirdi de öňde barjy
atriyatlaryň ýyzyndan wadyat haýdy. Olar ýollaky iň berent dag gerişine tanket bilen radisti çagyryp, şo ýerde aralyk stansiýany oturdanlaryny da atriýadyň ýyzyndan uly ýyratly punktyň öň ýanyna ýetip, olaryň rasiýalaryndan dag başlaryna aralyk stansiýa ýagdaýy habar berenlerine de aralyk stansiýanyň üstüne gepleşip, ýetaty güýçleriniň hem herekete girenini bilenlerine de kapitan Bagşyýewiň kellesinden ýazgylyň mulaýym sesleri aýrylmaýardy. Hoş gördük kapitan, sapa gelipsiňiz. Onuň tapýan sözlerini Şahenim garipdaky hoş geldin garybym, sapa gelip senden ýaly. Uruş wagtynda sapa gelinýäni gelmeýäni bilmeýärmiki. Şeýleje sözlerlen erkek kişileriň uğuny yekelemääni muňa Sülgün Saparowyny öwredindir. Sülgün Saparowa tüz artistka diýsen artistka da akylly, hoşgalaw aýaly şo Sülgün Saparowa. Gulýa ýazylyň adyny Sülgün Saparowa Gulý diýip tutýardy. İkisiniň ýaşyna kän bir tapawut bolmady, Sülgün Saparowanyň gyýyzlygy bolýar. Hawa, äriniň ýagyny goşa Kulyýewiň gyýyzy da. Ýazgylyň kakady goşa Kulyýewi, Bagşyýew öňden tanaýardy. Pettewnikumda okuýaka, ol kalligrafiýadan muallim bolup gelipdi. Şonnoň revolýusionerka Anna Kulyýewiň ärmiş diýerdiler. O hakda okuwçylaryň arasyna dürlemişmişler bardy. Ol ýö dersinde arap, latin we rus kalligrafiýasyny bir wagtda utgaşdyryp öwrederdi. Ol arapça boldun, latinçe boldun, rusça boldun, gara tagtaň ýüzüne ýazanyny harpleri edil ýylanyň damagyndan çykan ýaly diýdi. Şo wagtlar onuň aýaly ölüp dulgalan wagtlardy. Ol elmedam aksam hem tämiz geýnerdi. Ödem dimdik görerdi. Geplerini de pert geplerdi. Ol ýöň paşa ofiseri bolmuş. Ýön aýaly revolýusionerka bolansoň, oňa zat degmeýärmişinler diýip müşaýra diýdiler. Soň ony Bagşyýew Türkmen atly polkuny gulluk edýäkä görüpdi. Şonda Bagşyýew Jigitowka ýarşyna gatnaşanna, ak kelpekli, ak kitelli, ak galifeli goşa Kulyýew studiýaly gelipdi. Emma şo wagtlar ol goşa Kulyýewiň soňky aýaly Sülgün bilen tanışaryn. Sülgünem goşanyň dulgalan gyýy ýazy bilen tanışdyrar diýip birjikde guman etmeýärdi. Sülgün Saparowa bilen bolsa, Bagşyýew guşguda gulluk edýäkä tanışypdy. Bir gün guşga Öwre Tahir Sady dramasy geldi. Bagşyýew şonu ýa-da Taşkentden komandirovkadan gelipdi de bilet almagy boldy ýetişmänli. Kassada bilet ýokdy. Tomus teatrynyň agdy boldy kyrynly. Bir tapar görmese Bagşyýew boýuny haçan görjek. Ýyllar 2-3 tapar görüpdir. Emma Bagşyýew boldy birem görmändir. Anhada onuň polky Tomusky lager ýygnanyşyna gitjek. Ol töwekkülçilik etmek ýüregine dugdy. Sahnanyň ýeňsizinde artistler tutup şoň aňarsyna olaryň geýim giýýäni haýdy, murt ýazanýany haýdy, ýüzüne renk salýany haýdy, her özi iş bile gumrady. Ol suýuny galdyryp giýirdi gölün, bir başy jygaly ýalpyllyk atla köýnekli "Way" diýdi-de özüň lampa ýere goýberdi. Onuň öňündäki uwanlyk şyrada ýykyldy. Bagşyýew derrew sırandy kelip, aktrisany ýerden galdyrdy. Şo pursatda da beýle artistler, aktrisalar huwa ýeşdiler. "Way, ýüregim ýarly" diýip Sülgün Saparowa ýüzüni agyp ýaly edip ýakadan tüýkürdi. "Ay oglun, anysmasaň, ýaman gorkdum, way, ýetdim aýlaýdy." "Suw içeriň" diýip artistlardan biri suwul kurşýany Sülgüniň agyna tutdy. "Gaty gorkypsyň. Sahna çykyp biläýsiň ne ýagşy? Hany çykyň, gorkudan baryn tutoýun." Bagşyýew az gorkmady. Ol edil dikilgalyk ýaly bolup durdy. "Çyk diýen, saňa näme gerek?" diýip soňky gelen aktrisa Bagşyýew öýdürdi. Bagşyýew näme diýjegini men biledat bilmedim. Basmam lagere gitmeli diýip bir zatlar samraşdyrdy. "Administrator, bar şunu birinji gatarda oturt" diýip o garankaga ýygyrdy da soň Bagşyýew öýdürdi. "Sen ýoldaş komandir daş gitme, birinji gatarda otur. Eger Sülgüniň ýüreginiň gürsülligi düzelmese, sen gylyň ýakyp ýytmaly bolar" diýip şo aýal Bagşyýewiň ýüzüne seretdi. Bagşyýew ýylgyrdy. Okumuş adamlar, emma şeýer atlary ynanýarlar. Oýunyň ikinji aktyna ýanky gorkon geliniň mahym bolup süzülüp ýazylyp aýdymaýdyşyny, keniderle tant edişini görüp Bagşyýew haýran galdy. Onuň şerin owady, mährem labzy diňe tahir däl. Asyl zally oturan öýüdi ýaly sallaklara benni ýetjekdi. Spektakllaryndan Bagşyýew ýerine çykdy bolsa, Sülgün Saparowadan ýötünüş toramagy ýüregine dugdy. Emma Bagşyýewiň bu taparky edep hatyrasy diňe ol ötünüş bile şäklenmedi.
Bağışyf artistler öýüne çağırmaly boldy. Şonu ol gaty utanypdy. Onuň sallak öýünne bir gaty kravat, bir gaty stol hemde bir näçe oturuşdan başga zat ýokdy. Onuň bar baýly kitaplardy. Şonu 7-8 adam eni oturtmaga da yer bolmady. Emma sülgün uğur tapdy. Ol Bağışyf'a kömekleşip derrew çay çörek taýýarlaşdy. Kimiň öňüne küç doýdy, kim gelne kitap berdi. Kime radio açyp saat tutma buyurdu. Asal mehmanyň baryny güýmünji tapalaydy. Şol gece sülgün agşamy şeýler gazakly gurady. Hawa sülgün gurady. Bağışyf şoň ýaly ýakymly dyn jalyşy hiç wagt görmänli. Şonda sülgün Bağışyfyň ýanyna gaty ýakyn gelip, "Gara bir erkeklik duýguň bar bolsa, baryny oýunduryp bilýän gyzgyn demini, derman demini ýüzüne çykyp pişirdap gepledi. Sana gelin arada seyerek, gelin eli gerek. Dur bakaly, men sana or gelin tap berin ölün. Edil durmuşun gül pürkürün ýaly ulayır, men sana gut öz gyýdym berýärin." Bağışyf sülgün at oýunu diýen ödüp ýylgyrdy. "Özüň gyýdy ahyry. Maňa birerlik gyýdyň bamy?" "Ýok, ýok sınım. Edil özüm ýalyr. Ähli işe el girişip durundur. Diýseň sowatly, diýseň mehremdir. Edil sözüň alşar ýetäýdir. Ýerine düşýänlerken, ýöneňi öz derejesinde adam gerek. Komandiriň gapdalyny özüne münasip ýanany bolsa, oň ýetesine hem bar. Ýösem oglanlar öýrenýärler sowatsyz gyýdylary, olurum gowy. Ýöne olar bilen ulu duşuklara gidip bilen oklar. Medeniýetli adamyň derejesinde pikir alyşyp bilen oklar. Gelinlerin terbiýelenjek bolup, gyzardap öýlerim şu sowatsyz düşünjesiz geliniň derejesine aşağı düşenlerini duýman galýarlar. Biz özümizem medeniýetiň berendiklerini ýetişek bolsak, özümizde düz gelip, giýjämizi günni edip okumaly, kämilleşmeli. Bir sowatsyz gyýdalsaň, özüň kämilleşekmi ýa geliniňi öz derejaňa getirecek bolup, bar wagtyňy, güýjüň ihlasyny şoňa sarp etjekmi? Biz özümiz kämilleşmeli ahirinen tekdip, öň kaýdanlaryny ýene başgarak ähňde gaýtala urdy. Her bir işte bolay, goý artist bol, goý komandir bol, bilinli bolmasaň, hemme taraply medeniýetli bolmasaň, ýa-da şeýle bir döwür, halkyňa peýdal bolmak mümkin. Sülgüniň bu urruny Bağışyfyň tüz ýüreginden turdy. Bu mesele ony bisak aladalandy. Hatta ol bir dananyň şu hakda aýdan tözüni bloknotyna ýazyp alyp, elmedam ýanyna götüremýärdi. Ol öýrenjek bolup bir näçe gede kynanyşdym. Daşkent okan wagtda bir dynam bilen ýaşaşdym. Emma o dynanyň ýaşaýşa garaýşam, pikir hyýalym Bağışyfyňkydan aýrady. Bağışyf bütün Sowet halkynyň aladasy bilen ýaşaýan adamdy. Ýöne şu sanny, türkmen halkynyň hem beýleki ýoňda barjy sosialistik milletleriň derejesine ýokary göterilmek ýaly meselelere de biperwa garamaýardy. Bağışyf halky okul etmek, gadim medeni baýlyklaryň sarpasyny tutmak ýaly meselelere gowduganda, o dynanyň piňine de däldi. Oň bar aladasy Bağışyfy öz milli gonjundan mahrum etmek boldy. Ol öz ýene diline geplemeller, öz milli aýdymlaryny aýtmaga beýle dursun, hatda diňlemelemdäl. Çağırga bolsa-da, oňa goýa ähli kiçik halklara mahsus bolan näkämillik kompleksi ýokmy diýýäli. Muny ol bir gezek öz garnaşy gelinne Bağışyfyň ýanyna diline tapdyrypdy. Boljak şagatynyň milletini türkmenlip ýazdyrmalylar. Adynam ogul bolsa Bağışyf däle Bakşeýew Adolf Maratovich. Gaýdy bolsa-da Elza Maratowyna diýip ýazdyrar diýip meselen keskin goýupdy. Şol ýaşaşan döwürlerinde de Bağışyfyň öz enesiniň atasynyň maksat muradymy diýip goýan Murat ady ýöremedi. Ol murady goşun gurlugyny çyk diýip iňerdedi. Bağışyf ahyry çydamady. Eger meni emele getirin enem atamy, men ýylmy günümi, işimi kärimi gow görmejek boldum. Men gow görmeýänligim ýarandyr. Men senem, iş pişäňim, käriňim gow gördüm. Emma şoň üçin men işimden pişämden zda düşäýmeller ahyry. Maňa duşan bir dinan şeýle bolaydy. Tanamandyň ýoksa, o da özüm ýal türkmen ýylyna doglan türkmen süýdüni men. Emma bolmady diýip, Bağışyf ähli zadyny taşlap çykyp gaýdypdy. Indi şondan soň, ol öz halkynyň medeniýetini suwsapdy. Halkynyň her bir ötüşine, her bir pyntygyna, her bir gunçosyna gownýady. Oňa milletçilik duýgusy ýatdy. Ol internasionalistdi. Ol öz halkynyň daşyna gala salmaýady.
Ýöne internasionalizmi beýle halklar bilen mehaniki goşulşyp gitmek diýem düşünmeýärdi. Ol burakmadyny öz milletini gowy görmedikden internasionalist bolup bilmez diýip bir akyllaryň aýdan tüzünem ýalypdy. Bir ýagdaýlardan soň sülgün bilen duşşugy onna beýsek ul täsir galdyrdy. Şonuň ýaly düşünjeler ýaryň bolaýdy. Ýüreginde çiýşen pikir bögödüň açyp goýberdiň. Başga hil düşüner o ýa-da kese çeker o diýip pikir etmän ýaşadyň. Şonu ýaşaýşyňam gyzgadaňly ýaly boljak. Bu duşlukdan Aşgabatda gelse, Bağışev drama teatrı barardy. Sülgün onu bir gezek öýüne gitdi. Asal sülgünüň çyny eken. Dogrudan da onuň edil öýüdüle boýdoş diýen ýaly gyýyzlygy bar eken. Onuň gyýyzlygym diýeni ýadygyly. Ýadygyl orta boýly, ýüzi ogunuk, emma maňlaýy tüňürek, buğday renk gyýyzy. Birini tapar sülgün, bir bahana bilen olary öýüde goýup gidenini Bağışewiň dili tutuldy. Ýadygyl bolsa egzamene taýýarlyk bilen başyna gaýboldy. Ol bir kedek diýişiniň agynyň gözüniň agy bilen goşukly soňokladyp ýylgyrdy da ötünüş dogrady. Ýöne ol bir de okuw otursak, harby wraz zwanetini berjekler. Harby medisinadan sapak girdiler diýmek bilen şäklendi. İçerik gene 2 sany gyýdy. Bular ýaşdy. Bolaýsa 16-17 ýaşlaryndadylar. İkisi de bir meňdeş Ýewropa biçigili mektep formatyndady. Ýöne olar Bağışewi görüp ýygyrlyşyp durmadylar. Olar eýwanyna jurnal agdaryşdyryp, her wagt bir çaý urtlap oturun Bağışewi edepli salam berdiler de içerik girip gitdiler. Olaryň biri sülgüni salam edip durdy. Ýöne sülgüniň hyýaly ýüzi ýyrtyk däldi. Keşbinde uly gyýyzlyk perdesi bardy. Beýlekdi welin ogunukdy. Gyýa gözleri goýa bolmasa, şekirtgeýän hyýaly iki şekkelinledi. Basym edil peridat ýaly ýalpyllap, gelin kömelegi ýaly ter sagdyn bedenine sülgün karzinkaly geldi. Derrew eýwanyna sebet stoluň üstüne taşak ýazdy. Aýu gyýyzlar, gelin bolsaňyz baraň, nebitin osuruna durun. 3 tangram dollaryň, sabyna malyň diýip gyýyzlara hirinjam berdi de Bağışewiň öňüne nahar düşürdi. Bir uruş turaýjakmyka? Bar zat gymmatly ýaly. Men siziň harby işiňizde düşünemok görün. Ýöne Lenin aýdypmyşyn diýerler. Eger 37-nji ýyl bilen 41-nji ýylan geçdiňiz, soň size horluk ýokdur diýip. 37-nji ýyla geçdi. Geçdeme wel ýüklüje geçdi ýöne. Şu 41-den gorkuýmaz diýerler. Öde içinden girip uğranırsam böyle zatlarıma gıtalıp uğranır. Hudaýsyzlar jemgyýetiniň şilenem bolsam, Bağışewçan, Lenin'e de, Hudaýa da adynyň ýanyna ýerlerin. Sülgün öz boluşyna öýdi hederdip güllüdi, elinem sarıp goýberdi. Lenin asla beýle zat diýenlerler diýip Bağışew resmi jogap berdi. O ýöne jemaatyň tapýanyr. Kimdir biri kellerine gelenini şagladyp goýberýär, ýerim alyp götürýär. Ay her kimin kellesine gelenini ýyl alyp götürene oklu. Sülgün fiýiji ýylgyrdy. Elbetde uğruna bir zat bardyr. Ya Leninin kellesinden çykandy şo görüň ya Lenin kelleliň. Soňky gelen iki gyz öý köýneklerini, solajuk sowzany köýneklerini giyinip çykdylardy. Howlyň içindäki döle tarap, wazla primus ýanyp duran tarapy urdular. Ýankylaň dayanyklyjasy jigim. Öz uğrumdan goýberjek gollumlar taş ketelin hiç yetmedi diýip sülgün görüň uğruna tutdy. O aktrisa bolardy. Şo doktorlugy gitjek, ýazgyl ýaly boljak diýip durdy. Ýazgylyň görülesi güýçli boldy. Hem birden studiýa girip okap ýör. Ýazgyl şüýül saglyk golda gutarır. Ýöne erkek doganjymy öz uğrumdan goýberdim. Häzir ol Moskwada giýitiste koýar. O öz gyýdyňmy? Diýip Bağışew tüňü maňlyjadyny görkezdi. Sülgün gözüni süzüp Bağışewiň gözüne biraz göz gezdirip durdy. Gyýyzlygymyň gyýyzlygy diýip goýberdi. O nähili bolýar? Sorban diýen ýaly. Diýip Bağışew gülümsirdi. Heröň entek düşünjegim bolma. Düşünür ýörersiň. Türkmeniň garnaşlyk gatnaşygyna düşünjek bolsaň, kän sorba sowutmalylar. Sülgün içerik gözüni ümledi. Sen ýazgyl nenen gördüň? Akylyň öýüjidir. Bilmedim. Ýöne bir görenim bilen adam tanadýarmyn. Biraz ulumsurak ýaly gördüm, gaty agras. O da agras bolsa. Türkmen kelçi külji haly ýanlar. Ondan kakada agraslar diýip görüňi ýazgylyň kakasyny gördü. O şu günler ahaltekatlar diýen bir zadym külkülüne düşüpdir. Daňdan gizýä kon zawody, giýjäň bir wagt gelýär.
Maşgalasam adarını değil, doğun garındaşlarım. Seyisol bir işliye, öz sowatly düşünjeli abrayly, haýsy dara barsa asuwda sagat 9-da gidip 5-de gelip durmaly iş berjekler. Ýok, oňa türkmen halkynyň abraýy gerekmiş. Halkynyň hem değil, ýabysynyň abraýy. Ol ha edip elini sarıp goýberdi. Şonu gorajakmyşyn. Basam şu teatrlaryň ýeri bardyra. He, Lwowo. Halkary at şapşygyny 2 tane atek çekmişin. Anha era ýaglyp ýaşap ýörenmedi. Ne şeýle boldy? 7 ýyl bolupdyr. 34-nji ýyldan bäri-de. Ýekejege degem teatra ýerinden gelen o ahyry. Spektakl sagat 11-de oturýar. Geýinýänçäň 12 ýar bolýar. Ýogsa paýtunymma. Kon zawoddan gaýdyşyn ýerinden baraýmyrla. Ýok, agratdyr. Kels külsü bolmaz. Ýaz bilen tüz kakasy. Elimdam harby gullukda göçüp gönüp ýören Bagşyýew. Bir mihmanhyr öýden turup gelmedi. Adam kän wagt ýol ýörenni. Bir öýme etsem. Hedir edip ayagym uzun salyp oturdum. Maşgylamyň hezetinden lezzet aldym diýip arzu edýändir. Ne işiň bar ulak ýollarda ente? Indi maşgylamyň arasyna barsam, hiç ýere gitmerin diýip özüne käýnýändir. Bagşyýewem ulak ýoldan aryp öz öýüne gelen ýaly boldy. Onuň turasy gelmedi. Anha beýde türkmeniň iň bir öwrümli diline gepleşdiňem, rus diline gepleşdiňem, fiýadatdan gurrun açdyňem, deýrenişdiňem, begenişdiňem, islenlik sazdan, türkmen sazyndan Beethoven, Brahms, Tchaikovsky'dan boldun, Özbek, Azerbaýjan, Tatar sazyndan boldun, islen urundan söýdaşdyň. Sen bilen deň gurdaş otyrlar. Turasy gelmedi, oturmaly. Harbiýlanky näme hili şiinne de bolsa, komandirovka gelen adam. Plançadan plança çenni wagtlar keditli bolýar. Bagşyýew soňam bir kuç gerek. Hatda ki 2 gerek kuşgudan komandirovka gelenne mihmançyla geldi. Soň ýene bir gerek Aşgabatda gullugy geçen soň bardy. Bir karalykda ol ýazgully ýakynlaşdy. Ýöne ýazgul turakdy, kän açylmaýady. Ýüreginden bir daş asyly ýazgy ýylýady. Bagşyýew ýazgul barady. Sülgüniň aýdan öwgüleriniň dogurdugyny gözüne ýetirdi. Emma sülgüniň gurrungynyň ýazgul durmuşa çykmagy döwtalap ýaly görünýärdi. Bagşyýew ýazgulla gatnaşygyndan bolsa, onuň döwtalaplygy duýulmaýardy. Dogry ýagdaý çerçelenmişdi. Uruş başlandy. Bagşyýew geze gündüz kazarmada bolmaly bolýardy. Asla ödem diviziýan territoriýasynda komandirliň ýaşy şaýyny bolýardy. Bagşyýew gelende enne sülgüniň gurrungynyň şägi äriniň akbarynyň nähilliginden daşa ýaramaýardy. Ýazgulun gurrun kakadynyň gurruňydy. Sülgüniň äri, ýazgulun kakady, goşa kulyp at şapşygyna ekiden atlar bilen Lwow'dy. Lwow bolsa, eýem nemesler alypdylar. Ol ýa nemesleň eline bir nuwan garlym kaýada bärik typçak bolup tokoýdan tokoýa gaçyp terip ýörmüka. Ýa yaralanyp iýdegisi jebir çekip ýatyrmyka. Sülgüniň jigiti Bek, onuň synady Bek Muratdy. Ýöne gaýsgalyp oňa Bek diýýärler. O da goşunlady. Şo ýyl giýtis tamamlan oglanlaryň hemmesi ardy berip, Meyletin gatan gorugyna gidipdi. Moskwanyň eteginde bir ýerde berkitme gurýarmyşlar. Bir aý bäri hat gelen okdy. Ýoldaşlarynyň biri, ol Ahmet Welife, gözüne hek salyp, gözüni symgyzelyp dogtar hatyny alypdyrdy. Anha gaýdyp gelýärdir. Hiç kim ýok. Agady göjekli ýaly, gowy edip gurrun erip otyr diýip, sülgüniň agdyny ýükünýärdi. Bagşyýewiň bolsa gurruny göýler sygyra syrykdyr gelýärdi. Olam basym fronta gitmeli. Frontda da öljekmi, galjakmy kim bilýär. Şoňa şenni beri ýaşaşdy. Gitse de ýygyny arada ediljek. Belki nesli boljak. Emma ýene gurrun oň golylaşmaýardy. Adamlaryň akylyny, durkuny, hereketini watany goramak duýgusy kesitleýärdi. Gurrun Sov Inform Büronuň maglumatynyň başlanyp, frontdan kime nähil hat gelenine ýazýardy. Ondan harby zaýom, goranyş fondy, çörek kartçyka ýaly kyn meselelere geçip, o odun dud yetmezçiliklerine urup giderdi. Uruş başlanandan soň, gadymy edebi miraslarymyz barada garaýşyň üýtgüşi, dinarlary resmi mülayimligiň nerden gelip çykýany barada her kim öz pikirini aýdýardy. Bir gün Bagşyýew kazarmadaky ýatakhanagyna gelse, jaýynda ýene bir koýka bar. Onuň köýüne tanyşy Eskander ýatyrdy.
Uzun boylu agacet, iňse ýünnäki iňse burnuň aşagy sokka tarymurtly bu adam ýene Bagşyf öňden tanaýady. Ony Aşgabatda tanamayan ýok diýen boljokdy. Öde türkmen däl, urusam däl. Türkmen şowyryn suwara gepleýärdi. Azerbaycan diýen Azerbaycan däl, Ermeni diýen Ermeni däl. Adynyň hem İskender bolmagy mümkin. Ýöne näme üçindir Eskander diýip ýazdyrýardy. Eskander, onuň familiýaty adymy Bagşyf şonu bilmeýärdi. Onuň öýde respublikan idaralaryň birini işleýärdi. Kä wagtlar mara upalnama üçin bolup barany, Uşgoýunyň dykahyny leksiýa okardy. Uruş başlanaly berem, öýe diwiziýalaryny 128-nji dag atyjylyk diwiziýasyna görerdi. Ýalňyş ýanylmasa, ol elim dam ştabyň 4-nji bölüminiň ýanyna rezerw dedi. Ey meňe bolýan öýme evakuasiýa gelenler sallylar diýip, ol tertegine galyp şıraň peltenime geldi. Sallah ýeki bolundy-da beýdaýmeller bölün. O soňky diýjegini ýutdy. Vereli ýok. Watan üçin janymy berýäs. Zaýdagy näme? Aten nirden geldiň, beýle işläpsiňle. Bagşyf gizläp durmady. Ol ölünmek isleýändigini, göz astyna alýanyň jüpine düşenligini bir ýerine aýdatyp gelip durdy. Eskander medeniýetli adam. Şu köpü görünür. Maslahatlaşaýsam, ýüregimdäki meýilleri aýdaýsam aýyp bolmazdy. Mene bir hyýala menendirip, Bagşyf sülgün barady, ýazgul barady. Olaň maşgalaty barady, ul joşgunla gürrüňlerdi. Eskander diňledi. O tertegine galyp, deli papirosundan ikisini çıkardy. Birini öýe agdaryna sokdy, beýleksini Bagşyf tutdy. Bagşyf şekşeklerliň işaret eden soň, ona myýyny hallady, çyraň şişesinden agdyna papirosunu otlady. Sordy-da, agdynyň goý ak tüsden ýokary üfledi. Tüsde tegelek halka bolup ýokary galdy. Şu halkalara seredip, Eskander biraz oýlandy. Doktor ulim aýdaýynmy? Ya, diýip Bagşyf öýdürdi. Bagşyf elbetde egriň aýt diýjek däldi. Dogryň aýt diýdi. Kravatdan aýagyny sallady. Ýastyga tertegini berdi. Dogryň aýtsam, sülgüne jelep. Elen ele geçen hele. Ýöne ahyry özünden ikesse uly bir gojaň boyuny ildi. Oňam ýerli şertleýin. Äri barmy bar? Asal her edinden ulanam şu adam. Öň padşah ofisier bolupdyr. Ödüm köp bilmiş biz adam. Atakiden bahanasy bilen häzir okupirlenen territoriýada kim bilýär, belki nemeslere hyzmat edýänler. Şoda ýazgulun kakady. Sen olsa ýazgul ýup arsa çykardyň. Ýazgul kim? Halk düşmanynyň aýaly. O nähili? Dip Bagşyf de ýerinden turdy. O nähili halk düşmanynyň aýalymyşyn? Hawa. Sülgün sen başyň gözüň aýlapdyr. Men orra belet. Hawa da sen näme bilýän? Kazarmadan kazarma göçüp ýören adam. Biler bolsaň sülgün ilki ýazgula hazyk kuzu edip oň bilen zora bolan bolup, ejeti ölen soň kakadyna berdi. Maşgala karýerasyny etdi. Soň MK-nyň sekretary Muhammedow Dulgarly bolun. Onuň daşynyň aýlanyp içinden aýlanyp ýazguly Muhammedowa berdi. Şeýdip artistlik karýerasyny etdi. Atgaryny adyny aldy. Ýöne Muhammedow hem öýüň bilýän 37-de halk düşmany tutdular. Aýýowa. Beli derler diýip Bagşyf örgökden geldi. Şeýle diýip Eskander dowam etdi. Anan batan ertir tanışlarından soraşdyray. Ýazgul halk düşmanynyň aýarlyp belini tutdunym çykarjak boldular. Ýöne ejeti revolutsionerka. Öýüň bilýän atlaýal anna kulyba bolun soň. Şoň hormat üçin saklaýdylar. Ondan Muhammedowyň öňki aýalyndan gyýyr ýagyny ýazgulun gyýyrlygy hem sülgünlüňde ýaşaýandyr. Bir maňlay tüňüze gyýyd bardyr. Sülgünüň jigiti bilen terkeşip ýörendirler. Hawa, sülgün oňa gyýyrlygy diýip diledip, Bagşyf duýdansa dillenni. Bolly. Gyýyrlygynyň gyýyrlygy bolýar şo. Düşnükli. Bagşyf ýüzüne şarpy urunýar boldy. Şo gürrüňden soň ol ýatyp bilmedi. Pikir aýlady. Daňdan ruh köşeşdi. Ýöne näme üçin Eskander'e gahar geldi. O maňa dogrusyny aýtman gaýtam, egirsini aýdypdyr. Jelep diýdi. Eger türkmenlerde öňe çykan gelin gyýdar barmak basy sanaýmaly. Edem şolaň şyltak atylmadygy barmy? Onda da artistka bolsaň, mene sülgün bilen näçe gatnaşyp etdim. Aramyz arasynda boldy. Biziň gatnaşygymyza erbet at takan bolmaklary mümkin.
İlagdan yığıp bolmaz diýipdirler. Men äsül güni gaty mertebeli gelin hatap ediýän. Näme üçin ýazgulun öňdürmüşe çykanyny maňa aýtmadylar-ka? Ýöne başga tarapym bar. Näme şonu gyýgyryp dünýä ýaýyp bermelimi? Menem bu ýolunlar, olum ulugy zel. Ikimizem deň ýagdaýdy. Sülgünem elbetde şonu nazar alınır. Ondan maňa bilýändir diýendirler. Näçe wagt erde bolupdyr. O hiçli. Ýöne oň Kut Muhammedowyň aýaly bolanlygy telek. Bagşyf Muhammedowy ensime gelip görüpdi. Ýakynyn tanamasa da tanayan oglanlar oň halk düşmany bolanlygyna hiç inanmaýardylar. Ýöne halk düşmany diýip aýplanan boldy. Ona Muhammedowy ýoklandylar. Her öllü hatyn talak diýipdirler. Ýöne. Bagşyf meselen şöp bilmedi. Uruş ştabyň gysgaly tapşyryklary, harby ýagdaý, täze buyruklar oň aýagyny baglady ýernidi. O sülgünlere barmak wagt tapmady. Ýagulym şonun ber görmänni. Anhaýynny maşadyň ýoluny, öz diwiziýalarynyň metsan batyna ýagul harby gullukdy. Harby biraz. Akbalyň öýüdi diýe hemmedady. Metsanbat her näde diwiziýanyň ştabynyň golaryna ýerleşýär. Diýmek fronta gitsem, ýagul hemişe ýanymda boljak. Yaralansam, yaram ýagul lanjak. Ölsemem, ýok. Ýagul ýanymda. Ölmäge hakym ýok. Ýöne men näme üçin oňa beýle resmi jogap berdim. O öli meni görenini begenni. Göwnüne ýaguluň öň tutuklugam ýok ýaly. Gözlerim ýyldyp gatdy. Gözlerim näme diýdi? Hey gaçak, nire aýtdyň? Nämeden ürkdüň diýdi. Ikinci bab, Haýtguly. Haýtguly MK-nyň içinde oturan ýerinden diýen etmen hüzürleşip duran gür gara taşlaryny her näçe ýylmazak bolada bolmaýardy. Ol jübetinden kiçik aýany çykaryp ýüzüne eretdi. Möle gara gözleriniň uksuzlukdan ýaňa ağ köpeleni ýaly. Horlugundan menämemi, hiç bir riýasat ýasalan burnu da ululan ýaly. Ýerinem sallanan ýaly boldy. Ol galstuny diýdi. Bugünler hiç kim galsty takynmaýardy. Hem bilen eşigi kitel bolupdy. Ýöne ol Halk Komissarlar Sowetining başlygynyň medenet bardak ornatary bolan soň hem işe galstykly, sada, emma pekiri eşikli bolmakly ýöne borç diýip düşünýärdi. Ol dogrudan gaty ýagdaýdy. Şu gün ýerden ýaňy otly bilen bayram arlan gelişidi. Öýünde çaýam oňlyçman sakalyna sygryp, eşigini çalşyryp göni işe gaýdyşdy. Bayramarlı Moskva Döwlet Uniwersitetiniň MGU'ň iki fakultetini ýerleşdirmek aňsat düşmedi. Böwrek sanatoriýasynyň her palatadyny azynyň iki maşgala ýerleşdirdi. Klubda hem wagtlaryň 20 maşgala ýerleşdi. Benneler, uly professorlar, ady meşhur alimler bolsalardy, näme diýsen şoňa kaýyl. Innek ýaşalanlar bilen gurallar enzamlary geljek. Şäherde de 200 otog boşadyljak. Üç otogly kwartiralaryň bir otogy hökman suratda evakuýerlenenlere berildi. Ýöne iki otoglardan hem gyslyçykly ýaşap, bir otog boşatmak haýyş edildi. Ýylgynlar gowdatdy. Eýem ýüz hozurlukdan razylyk jogaby geldi. MGU'dan gelenler häzirlikçe şu iki fakultetiň professorlary we muallimlary. Entek ýene geler durar. Şahsy jaýlylar. Töwerekde kolhozlarym çetde durmadylar. Olaram evakuýerlenenleri çağırıp hatta eşelonluň ýanyna delegasiýa berýärdiler. Iýmit ýagdaý, şäher isbalkomynyň beren maglumatlary ýaly boljak bolsa diýsen ýagdaýly. Düýünki gojaň aýdýany, wartakym kaya, urna banka. Urna badyrly. Açlykdan horlananyň, eşek etini ýeseňem ýer ýörerdiňde. Näme gulun eti ýylýar ahyry. Eşegem gulanyňda gonurdy. Ýüregiň arsa iýermeli bolardy. Ýöne bir de problemanyň çözgüdi däl. Başga bir problemi bar. Şeýle uly alimler bilen ilimide gelipdirler. Şu adamlaryň bilimini, tejribesini respublikanyň resurslaryny dol peýdalanmak üçin, täze resurslar tapmak üçin, täze öňümçilik öğretmek üçin, kadr taýýarlamak üçin peýdalanmaly. Bayram Ali'nin yağ kombinatynyň işi bilen, şondan täze öňüm almak mümkinçiligi bilen şol fakultetleriň işini goşdurdan nähili bolurka. Dogrudyny? Men baryp derrew tapşyryk bereýin. Şol professorlar bilen fan Alın Akademiýasynyň filialy goý bu arada maslahatlaşdym. Umuman biz şu pursady peýdalanmaly. Goranma kazatlary üçin näme berip biljek?
Kiev kinestudiosynyň işgärlerini oňa yerleşdirdik. Kynam bolsa, azam bolsalar, ýalaňazam bolsalar zanlaryny berekelle. Eýýäm öňçülüge başladylar. Bir meselede dolanyp gelmeli. Öň sözüşimiz berden gaýdy. Harbi gospitullar üçin mektep saýlaryny boşaltmalylar. İki mektebi birleşdirmeli bolarmyka? Şu pikirleriniň külteminiň ýarpysyny çözülemenki. Gara EMK Halk Komissarlyk Sowetiniň zaýynyň agdyny gelip durdy. Ol koridordan barýaka. Öňünden çykanlara salam beren wagtym, salam alan wagtym uruş döwrüniň peýda bolan gaýry goýulmasy meseleleriniň oňaýly çözgüdini tapmagyň küýnedi. Ýene bir elbet ýeri. Öýde mesele çözüp bilen okdy. Ýok, mesele çözüjekdi. Onlar ýedil şatyryp çözüjekdigin ýöne welini wady. Hemmeti barıp hökümet kararyny çykarmaklyga diýilýärdi. Hökümet kararyny çykarjak bolsaňam, hökman başlygy ýeňeşdi almaly. Oň radygylygyny almaly. Galyp etse de, şoň goly bilen, şoň ady bilen hereket etmeli. Başlygyňam her gedek ýanyna barjak bolsa, gaýtguly gatýaýdan ýady. Birinciden, başlygyň müňde bir işi wady. Hemme da şoň üstünde. İkinciden, öz çödäýmeli zadyny çözüp bilen okdy. Hökman goýup git. Hani bir pikiri alşaly. Ýedilçäp bir biş diýipdirler. Edibim, soňuna gülen bolardy. Başlyk gaýtgullanam ýaşdy. Ol ýöter daýanyr, agydlanar. Ul döwlet işgäri bolar tamasy bilen saýlanypdy. Anga eýem 2 ýyl dolup 3-nji ýylyň çöwelin ertmert bolup baranok. Ol bir opuruluşy edip duranok. Edil paraçylyk döwri bolanyny oňuşma söýdäl. Ýöne uruş döwri üçin gören askyn elýärdi. Gaýtgulam ilki geçenine gata aktivleşi verdi bolun. On bir dosty, sen haw beýle dıda berme. Başlyk öz ýerini alyr öýdüp, senin heder etmänim duranok. Sen aktivligiňe özüni görkezek bolýar diýip düşünýänler bardyr diýdi. Şondan soň haýtguly bir hili gyl ýulanýar bolaydy. Hiç şeýle adam ýok, emma bir hili bolaydy. Bir ýagdaý hiç kime aýdym boljak däl. Ana häzirim gün şoň ýanyna barmaly. Bayramalla marda ýyny işlerini aýtmaly. Ýüze çykan meseleleri maslahatlaşmaly. Emma haýtgulyň barasy ýelenok. İlki öz ornuma barayın. Men gidelim bäri men bilýänimden başga nähil meseleler ýüze çykypdyr. Gelenimi telefonuny kömekçisine aýdaryn. Ýok, ognumaýyn. Özüne aýdaýyn. Soň öz çagyrmasa meseleleri mazary taýynlap baraýyn. Ýene de bir ýaman ýeri medeniýet uğruna ol kän bir düşünmeýär. Muňa da mysal üçin demir ýolçulara daraýşy ýaly, darajak bolup berýär. Bir meseleni düşünürýäňem, zanyň ýakyp düşünürýäňem görün. Ýene de ýaňky düşündüň zadyň, onu hemme diýdiň planda diýip soraýar. Ya o görgüliň ýükü ýaman ýetip bolýar. Ünsüni bir mesele halit jemläp bilenok. Ya sen baraňdan öňkü alýan informasiýasy gaty täsirli bolýardy. Şoň täsirini çykyp bilenok. Özümem şoň ýerine bolsam, dağınıp kulmam mümkün. Gel men onu öz ýanyndan ýazgyp ýörmäýin. Gowy gaýratly Abaýewiň beren pendüle bolayyn. Ol respublikanyň uly ýol başlarynyň diňe gaýratly Abaýew bilen açyk gepleşip bilerdi. Türkmenistan MİK'in başlygy, ýagny döwlet başy bolsa-da, ol hiç wagt özüni ýokary tutmazdy. Barıp barmakan akylly maslahatlaryň üstüne ölmezdi. Gaýtam derrew, gaýtam bolsa özüne gabat gelen bir kıyın meseleni orta atıp, sen nähili çölürdün diýip sorardy. Birinte adam bolýar, şeýle sora görenini ýaýdan ýasaň. Allah canlarym özüne nähili çözdük. Eger men oň öz çözüşi ýaly jogap bermesem, o öz çözüşimi dogry hata etsem, ondan maňa tüýs diýir düşman olaýmasyn diýip heder edýärsiň. Käte şeýle ýagdaýa dogrudan düşýärsiň. Emma gaýratly Abaýew beýle adamlardan däldi. Ol seniň çözgüdüňi diňler. Ýene bir gedek isaflandyrmagyny sorar. Soň eger özüniň ka dogry gelse, ogluny ýaly begenir. Şu adamlarym dura bara mesele çözüljek ko. Eger öz pikirini, öz çözüşüne dogry gelmese, öz çözüşüni nähil isaflandyrýanyny aýdyp berer. Eger ýeterlikli anlaryp bilmese, özüm sen çözüşüňe göwüne laýyk, has esasly, döwlet nuktalaryndan has peýdary görünse, onu menki ýalňyş bolupdyr diýmän özüne kimlik bilmezdi. Şeýle bolanyny bizem haw adam görýärmi? Deliliň ýaryny gaýdanyň bir peýda diýip, şo ýalňyşyny diletmek gole bolardy. Ýöne onu şeýle ýalňyşlyk gatyrek bolardy. Ulu adam ilki öz açylsa,
öz pikirini, şu hürünmelerini, ýaýdanýan sözgütlerini seni ýakynlaşdyrdy. Sana geňeşdi. Sen geňeşiňi diňe öz genial pikirini tasdiklatmak üçin näle? Eýdem işiň peýdasyna ulanmak üçin torasy. Şonda şol adama senem içiňi döküp bilýärsiň. Oň ýanyna çekinmän barýarsyň. Gaýtgul üçin şeýle adamlaryň esasy Gaýratly Abaýewdi. Gaýratly Abaýew boldy. Oňa başlyk barada geçirimli bolmagy, onuň ýagdaýyny düşünmegi, oňa kömek bermegi, özüňe tapşyrylan işi oňa agrymly salmany ýerine ýetirmegi tapşyrypdy. Elbetde Gaýratly Abaýew men başlygym bile eýýäm 3 ýyl bäri biri işleşýär. Olany has gowtanýandyr. Doğrudan men häzir ilki bir gelenim habar bereýin. Meseleni dol taýýarlap esaslandyryp, mazalja bişirip, soň amykly barayyn. Gaýtgul ikinji etaja galyp kabinetiniň agzyndan girdi. Sekretariň ýanyna eýýäm 5-6 adam oň gelirini garaşyp otur. Ol garaşyp oturanlar bilen ýeke-ýeke anlaşdy. Oturunyň biri medeniyet bölüminiň müdiri, onku düşünükli. Birin tek kağıt taýýarlandyr, ol çekdirjekdir. Saglyk saklaýyş sektorynyň müdiriniň kim belli. Kinostudiýaň işgärleriniň näme gurrungyň bardygynda aňmak boljak. Ýöne Sülgün Saparova bir ýerde näme işleýär? Oňa näme gerekki? Her zat diýselerim, o gaty gelişikli gelin. Seret bolup oturşuny. Edil taýtda oturdaýmaly. Keýkerip otur. Näme arz etjekmiki? Ýa-da teatrda bir aýal gurruny çykyp öňürtülemäge geldimki? Bäh, muňla kabinetde iki baş oturup gürleşip bolmaz. Ol şu oý pikirler bilen ýerine nähil barıp oturunan bilmedi. Stoluň üstüne sekretariň getirip goýan içi hatly papkalaryň arasyndan ýüzüne gassagly metaller diýip ýazylanyny öňe süýşürdi. Onuň içinde gassagly hatlara, kararlara, metallere göz gezdirdi. Bulaň hiç birine gaýra goýarýardy. Birinji, Gyzyl goşunyň eýrana geçmegi derarly. Aşgabat, Gyzylarbat, Tezen, Krasnovodsk şäherleri front ýakaly şäherleriň hataryna geçýär. Şu şäherlerde harby ýagdaý elan edilýär. Ähli grajdan wezipeli şahslar hem harby häkimetleriň buýrugyna tabi bolmaly. Ähli transport aragatnaşyk, ähli resurslar harby talabyň ýagdaýynyň gelip çykýan şertlere tabi bolmaly. Sagat 12-den soň grajdan irad üçin hereket gadagan edilýär. Ve iştin näýil gaýdyp bolar kanaýt. Gize bere eke deňiz işlenýär ahyryn. Näýilim bolsa bir prop sistemasyny döretmeli bolar. Şuradan gelip çykýan kän ütgeşiklikleri amala aşyrmaly. Medeniyet parasyna a. Ýokary okuw jaýlarynyň kän hukumlaryň programmady gyýsgaldylýar. B, W, G, D punkt ýygyna punkt. Bu arada jurist bilen maslahatlaşyp derrew kararyň proýektini taýýarlamaly. İkinci, bu çatak. Donbasyň düşman tarapynyň akpirlenenligi, Öküzbagyň kömüriniň hem esasan harby hazatlar üçin ulanýanyny gerarly. Türkmenistana kömür gelmedi kesiljek. 1941-nji 1942-nji ýylyň gyşyny respublika öz resurslaryny uwadyn ýalňyş bilip etmeli. Hatyň ýüzünde başlyň rezolýusiýasy bar. Äli medeni saglyk saklaýyş, magarif idaralaryny, çağır bağlaryny uwadynly üpsün etmegiň derrew gamyny ýemeli. Ýokary we orta okuw jaýlarynyň studentlerini garawma we köpetda uwadyn taýýarlamagy ýermegiň aladasyny edin. Harbylar bilen gürleşip görüň. Üçüncü, Ukrainadan Krasnovodskiň üstü bilen 3000 ýetim çağa gelýär. Derrew şolary ýerleşdirmek, imitlendirmek, olary medisina hyzmatyny etmegiň şäherlerini görmeli. Dördüncü, bakat ikilinci gerek öwürlüp gelýär. Näme magarif narkomaty oňurmadymyka? Gassagyl hugatdy. 3 tane mektep jaýyny agyr yaralan gospitalyna bermeli. Yaralan bir bölegi heniden wagonlarda ýerleşdirilipdir. 5-nji, Leningraddan, Minskden, Kiýewden ýazyjylaryň, uly medeniyet işgärleriniň, uly alymlaryň maşgalary gelipdir. Şäher soweti bilen birleşip şolary ýerleşdirmeli. Öz medeniyet işgärlenmeli. Alymlanmady çağırıp gürleşmeli. Oy gatnaşsynlar. Ondan idaralarda kabinetleri ýarpy adalyp, idaralaryň bir bölegini ýaşaşsa etmek gerek. Göwün sygsa göwre sygyr diýip. Göwün sygsa göwre sygyr diýipdirler. 6-njy, Kiýew kinostudiýasynyň suraty düşürjek filmini köpçülikden epizodlarda ulanmak üçin 500 goly esger gerek. Garnizonyň syýasy bölümü bilen
gürleşip görmeli. Haytuli baybo dip kellerini tuttudu. Buların aydınna kağıtları da göz gezdirdi. Adamın beynitinin mümkünsülüğünün şeyaksız diýilýänini, şu wagt Haytulyň beynitinin iş geriminden subut etse boljakdy. Ol kağıtları agdarşdyryp oturjyny, bir wagtyň özünde de şo meselelerin çözgüdüni gözleýärdi. Ýöne haýsynyň başlajagyny bilmeýärdi. Meselelerin gaýry goýur ýarty ýokdy. Şu meseleler gerdenini dag ýaryp durka, sülgüniň gapyda oturmasy, Haytulyň böwrüne tiken gurup batýardy. Ol gassagyllar hatly papkany açyp gördü. Birinji ýerine ýylan hat depter kagyzynyň ýüzüne ölüsi ýaşyl siyah bir ýazyran arda boldy. Orkestrda işleýänleri goşundan boşamak üçin buron beriljekmiş mışmışyny eşitip plany öz ýegini plany ogulny düýbünden dutar salyp bilmedi orkestrant edip iş aldy. Haýdeýýos. Ähli ýaşlara fronta meýletin çek bolup woýenkomatlary ardy edýärler. Ay süragy saksy bolmaz diýipdirler. Hawa. Oguldan demelerli. Ilki bayram alan başlaýyn. Başla telefon edeýin. Ýöne olum häzir gelýär. Gapyda akram garaşmaly boljak. O zwan o bassy. Gap açylyp sekretarynyň gözü görnenden. Bölüm müdiri bilen şo diýen girdi. Sülgün ýalym ýölüm edip kapydan girenden Haytuly ýerinden dew galdydy. Öňünden çykdy. Onu ýegenine de söýget bolup duran kütü gaýş aýmançaly ýumşak kreslada oturtdy. Sülgün kreslaryň içine batyp gitdi. Bölüm müdiri erini salypy, ýeňses saçly, süýrüje kelleli, hortoň, uýun adam sessiz ýörep stoluň opdaryna kürdüdi. Tora alamaty ýalyp oturdy. Onuň ýüzündäki ýygyrtlaram tora alamatlary şekillenedi. Onuň bütün durky näme gulluk diýip durdy. Sülgün birden bökün ýalyp kresladan tarta turdudy. Giň soğusyny köýnüginiň oturanyna epin tutaýjak ýerini typlaşdyryp gapdaryna kürde geçdi. Men hiç ýumşak kreslada oturup bilemok diýdi. Ol Haytulynyň gözüne seredip bir adamdy. Onuň gözü edil huyun gözü ýaly zadyrap barýardy. Haytulyň gerdenine ýadyr çözülmeli meseleleriň äpet ýükü bardy. Şoň üçin göz zady oňa kän bir täsir edip durmaýardy. Onda da ol sülgüniň şu adam çyksyn, men siziň gözüňizle gürleşmeliýän sözlerine tabin bolanyny özüm duýmany galdy. Türkmeniň saglyga manlyk soraşmasy bir tarapdan gowy. Ýöne häzir wagtyň şeýle ağırlygyna uzyň soraşyp oturundan göni işe geçäýän kim derli. Haytuly onda da aýal maşgalan ýaryna desturdan çykyjy bolmady. Hey, hat habar bamy oşadan. Ýoksa da jigiňeme Moskwada diýip Haytuly bulan maşgalatyndan aýdyly habarlygyny duýdurdy. Bir de habar geldi. Jigiň dağı türkmeniň abryny laýyk iş edipdirler. Seretli, näme şeýle okap, bir rolum oýnaman göne fronta arda berip meýletin edipdirler. Haytuly sülgüniň jigisi dagyň watançylyk hereketine has basym etmek bilen sülgüniň innikeçe gurruna täsir etjek bolýardy. Eger artistleriň arasynda rol üstünde bolup duran özara owunup gurrun bilen gelen bolsa, men jogabyny öz jigitiniň mysalyna ýugurup berýärin diýip o pikirini aýlaýardy. Emma Haytulynyň bir girişi gurrun uzalmagyna sebäp bolaydy. Sülgün ilki Goşok Kuliýewiň uruşyň edil bir aýyň ýanyna Lwowa uğraýşyny. Onu uğradyşlaryny at janawarlaryň öz mekany bilen, Türkmenistanyň tehraty bilen, köpetda bilen, adamlar bilen goýa ömürlük koşlaşýan ýaly gözlerini balk edip töwere seredişlerini, gözlerini hakyt boýur ýaş döküşlerini, atyň bizatlary adamdan oňat duýuşyny bir hire sojap görüň berdi. Goşan bolsa iň soňky purdatda ak taply jewher pyşagyna galdyryny ýadyna düşüp, uratma gelen oğlanlaryň biriniň atyna, edil zahil ýaly böküp menip, öýe tarap ýüdün sarandygyny, o häkdidirmän gelip, otla ýetişenini aýdyp berdi. Soň jigit hakda, onuň talanty hakda, Medine Sutu kap ýören gaýy jigit hakda gurrun berdi. Haytuly darygyp saga da hiretmäge başlady. Eýem ýarym sagatdanam kän geçipdir. Emma näme diýip gelenini entekler ýeter ýalylar. Or ýumşazyk söz bilen gurrun kesmek üçin ýuwduny da, aňyny degerli söz saýlap gowsarynam şol görün sülgün ýazyl hakyna gurrun berip başlady. Haytuly üçin ýazylyň akbar gylyklady. Haytuly ýazyl bilen Muhammedow ikisiniň toýuna bolupdy. Han näme şeýle bolupdyr? 37-nji ýylyň ýaz aýlarynda da. Şonda Haytuly halkyn golly yaralanyp gelip Pedinstutda muallym bolup işleme başlapdy.
Haýtguly şo wagtlar Kazan şäherine barıp gelen aradasy bilen gümradi. Çünki ol Kazan Üniversitetiniň gutoran destine IDGG-nyň hatarına komandirlik kursuna çağırlypdy. Halkyň gollun hem gün Aşgabat'a gaýdypdy. Şonda Kazanyň golumlaryny, dosýarlaryny bir görüp gaýtmak, kalbyny aýlap ýören planlary, hyýallary barada maslahatlaşmak isleýärdi. Ine şo wagtlar ony Merkezi Komiteti Muhammedow çağırýar diýdiler. Muhammedow 40 ýaşlaryndaky gawakman ýigit. Haýtgulyny bir hili içkiýinlik bilen haýran galypdy. Ol Haýtgulynyň ähli emir damaryna, ähli iş pişerini ören biledeken. Ol Haýtgulynyň jemgyýetçilik aktivligine, erjelligine, eruditsiýasyna ýol başçylaryň ýokary baha berýänliklerini we onu uly işe çekmek hyýallarynyň bardygyny aýtdy. Hem de aýratyn ýakynlyk alamaty ýokmyny oň şol agşam öz öýüne gelmegini haýyş etdi. Agşam Haýtguly Muhammedowyň ýazyp beren kagazy boýunça onuň öýüni tapyp howla girdi. Tüýüs bir dabaraly pursatyň üstünden gelendigini gördü. Howlyň içindäki eýwanyna hatar goýulan stollaryň başynda 10-20 adam bardy. Haýtgulylykyň näme-nämedigini düşünmedi. Bir hil garanjaklap durdy. Şo wagt Muhammedowyň öýüne gelip Haýtgulyny oturunurly tanıştyrdy. Asyl şol oturuşyk Muhammedowyň öýleniş toýu ekeni. Onuň aýalynyň ölenine 10 ýyllar bolupdyr. Inde minha merhum Anna Kulivanyň ýaşazyk gaýdyny ýazyly alyp toý edýärdi. Ýazyl näme üçindir? Ýewropa eşiginde. Ak köýnekli. Ýöne başyna garasy ownuk garaçylmak şähekli ak uýmatylgydy. Ak köýnekdir ak ýalyň fonuny. Onuň ýüzi gara jürjenje görünýärdi. Onuň gapdalyny da kepder ýaly keýker sürgün otyrdy. Sürgün bilen ene şo toýda Haýtguly ilkinji gelek tanyşypdy. Soň Muhammedow bilen Haýtguly bilişleşdiler. Öýlerine barışyp gelişdiler. Emma öýlenenin 5-10 aý geçip geçmäke olaň şo gatnaşyklaryna ýyllaram urunýar boldy. Muhammedow tutulup halk düşmany edip ılan edildi. Halk düşmany bolarsa näme edipdir? Hiç de aýdylmaýardy. Şo näberlik gördün. Kim bilýär düşmanmy dälmi? Muhammedowyň öýüni tor gelipdirler. Muny sülgün gelip aýdypdy. Ýazyl Medinstudyň ýatakkanasyna gidipdir. Muhammedowyň ýoňka ýalynyň gyýdanam howsarlary oba ýakçak bolsalar, bermen onu internada geçiripdirler. Şonda Haýtguly Magarif halk komissar bolup işleýärkä, sülgün onuň ýanyna kömek isläp gelipdi. Kömek diýenim ýazylyla gyýylygyny, ýagny Muhammedowyň gyýdany sülgüniň öz jaýyna, ýagny ýazylyň kakadynyň jaýyna ýaşamagy ruhsat haty alyp berdiňini haýyşdy. Şonda sülgüniň şo haýyşyny bitirip bilmän üçin sülgüniň ömegini, ýazylyň ömegini Haýtguly bir hili utançly bolýardy. Dogry ýazyly o haýyşyny bitirdi. Ýöne şoň üçin ol Merkezi Komitetiň birinji sekretary Fonynyň ýanyna barmaly bolupdy. Ýazyly şeýle güne düşdi. Haýtguly onuň halynyň habar alyp bilmedi. Dogry baryp halk düşmanynyň maşgarasy bilen gatnaşyp etmäge de geripedi mümkinçilik bermeýärdi. Bilinse ýaman etjekler. Beýlek tarapdan halynyň habar soramagyda namartlyk boljak. Bara aýtaňam ogryn barmaly. Olýar bolşuny oňyn delilem tapýardy. Salla halyma ýazyly pynhan ýerde duşluk belletem, onunla gelişikli boljak däl. O men başga hyýalym bar ýaly pikir eder. Asla görneşden näme diýer. Enne şondan bäri 3 ýyl geçipdir. Haýtguly sülgüniň ýazyl hakyna görüňi ün süredinledi. Ýazylyň eýýäm goşunyny, eýranlydygyny eşitip, ýöňüne bir hili hasam müýünli duýdy. Bir erkek emekenekdi. Onça bolmandyr. Watanyň üstüne hop hawanyny erkek görsäň, şo hopyň öňünde durmaly. Men gördüm, şo kagada bulaşıp oturuyorum. Soň ol ýöňüne aklyjak boldy. Emma gurbot yetmedi. Sülgün sagadyny heretdi de gözlerini petiretdi. Munyň sagat ýarym wagtyna laýypdyr. Men ýanyňa işli geldim diýip, sülgün tegelek gözlerini Haýtgulyň ýada görejine dikdi. Uruş gidip dur. Gün adamlaryň düşmany gaýtarmak üçin ýediýän sandy sajakly goşantylaryny radio, gazeta aýdyp dur. O taýda adamlar jan berip jan alýar. Men göli şo mahum bolup ulap ýörüm. Men şo rollardan ýadadym. Asyl bizim bütün kollektivimiz hem şonun ýadady. Bizim hem adamlary şo ruhlandyrma goşant goşatymyz gelýär. Men kän pikirlendim. Ahyrdan siziň ýanyňyza gelip maslahatlaşmagy makul bildim. Siz ilki sungut işleri barda upravleniýa bilen maslahatlaşsaňyz o bolardy diýip Haýtguly resmi häňde oň sözüni böldü. Ýogsa men başlygy hemmek siziň üstüňize ylgap dur.
Bizim çözmeli meselelerimizden siz çözecek bolýasyňyz diýip gıýkyrlyk edýär. Ähi, çöz nire, düz nire. Oňa diňe poz diýseň şonuň orýa. Gıýkyrlyk etdiýseň şonuň orýa. Sülgün başyny tilkep, alyn taşynyň güdüne düşen tarlaryny fagerlen sypap gulagynyň ýeňsine ystyrdy. Ondan bir hili mıssy mulaýymjy aýal ýygy öňsüp, haýt gulyny tas meýmir etdi. Goýupsyňyz gözüni gyrpyrp ýetdirän bir golşy ýaly jüne köýü. Ýöne duruşy bilen gıýkyrlyk bolup dur. Ýelli gabaklaryndan hem tokka burnundan hem bukça ýaly büdük erninden gıýkyrlyk çykyp dur. Tatır tatır diýe görün näme diýeni düşünüp bolunok. Haýt guly. Ýöňiň soraýdyň. Duguzba ýoksam aýtjagym däldim. Bir adam bir işe düşünmese, onam düşünmeýänine boyun alsa, ýöz wujdanyň öňüne boyun alsa, ol adam janyň wujudur. Düşünjek bolýa, öwrenjek bolýa, dyrjysya, jan edýär. Soň düşünýärem, öwrenýärem, ýükdürýärem, gowy ýolbaş bolup gidýär. Bagyşlaň. Heleýi bolsagam, bidem artist halky gaty synkeş bolýandyr. Emma Sungotun gelip birinden şermenine yerinden özünü köp bilmiş hata etse düşünýän kişi bolan bolsa. Her kim özünü bilmez ham hyýal bolar diýenler ýaly. Özünü bilmeýän ham hyýal bolsa, şonu kyn bolýar. Ýa-da Sungot ugrunu işleýänlere goşundan galmagy buron berilýämiş diýseler, muňa ähli mekir gorku adamlar daýarlar. O zagarna şaýlygymyzem bagyşly. Doğru sözlüğün dostu yok deyipdirler. Ya sizin ya da sizden kettiraklan bir yerinin kömegi bilen yürüte goşunun galma üçün şo gidipe geçen yerler. Yoksa zat teknik haline Sungot'ta ne işi var? Bolya Sülgün. Sen göç vermesene. Onu şıltak atma. On ýaly adam tapsak gözünde sürtüşek. Onu bir tüýüs yerine laýyk düşen adam hata edýär. Ol paýkasly işeňir adam diýip haýtdyry Sülgünüň jylawyndan çekdi de her ki dutar çarp bilmeýän halyna, dutarçyry ansamblına iş alan adamyny atlady. Haýt gulumyny Sülgün aýtjak däldi. Emma o saklanyp bilmedi. Anha bir mysal diýip, haýt gulu gapdarnak papkadan ýan hat çykardy da eline galgatdy. Dutar çarp bilmeýän adamyny buron almak üçin dutarçyry orkestryna iş alpdyrlar. Wa haýt gulu. O şaly ýerine gymyrladan borup dekçe ümitim oturdu, hiç kime piyat gel verecek del. Yöne son ýarlar ýolbaş şuýlypede bolsa kyn bolýar. Onu döwlete ýan berýär. Sülgün ýene de dülpün typap, kellerini salyjykadydy. Boyuny süýündüp goýberdi. Ay o rama gitsinne şolar. Men bir ýöz ýüregime dugunda atlanmaýdyn. Birinizden harbi watançylyk temasyndan adamly ruhlandyryp biljek piyasa gerek. Onu ýazmak üçin urda ýadyr bir söýüp bir aşky bady, birin tek ýazgy dramaturg geldi. Şolar türkmen ýazgylary bilen satmaly. Şolara hökümet zakatyn bermeli. Bir. İkinciden artistlerden, sadanlardan, bagyşlardan ýürütde şef brigadalaryny düzüp ynha aýdaly. Eýrannak goşunlarymyň arasyna. Onuň frontu türkmen ýigitlerini köprek ýerine bermeli. Ynha bir pikirleriň gaty ýerlikli teklip. Sawol sülgünlip. Haýat ýolunda kagaza hatyr guzur bilgetmäge başlady. Üçüncüden diýip Sülgün gözüni ýyldyryp gepledi. Bir haýyş. Ukrainadan, Belorussiýadan uly medeniýet işgärleriň başgalary evakuasiýa gelipdir diýip düýün eşitdim. Mümkin bolsa şo maşgalalaryň birini men öýümde ýerleşdirseňiz. Dogry bu haýyşy men şäher sowetinden haýyş etsem bolar. Ýöne goşa Lwowda bolansoň men öýümde ýaşajak maşgalada Lwowly bolaýsa gowy boljak. Sen şäher sowetine Sülgün taparawna atyar edin. Goý mihmanyny öz saýlap, öz çağırsyň diýip telefon edäýseň, spitak goýunça bir ýerini belleseler, soň şalşyrjak bolup ýörmegiň gelişi boljak däl. Maňa dogry düşün haýt uluzan. Men kän dörejilik planymma. Ine men bar wurrugym, bar işim bar towakkam. Üçüncü bab. Goşa Kuliýew. Hawa Goşa Kuliýew Lwowda. Emma häzir nirede kim bilýär? Onun bar ýok üç hat geldi. Biri Saratovdan, ikincisi Kiýewden, iň soňsum Lwowdan. Uruş başlanmalygyň laýyk 5 gün öň ýanyna 17-nji iýulyny ýalypdyr. Olar üç adamdy. İki sapyk suwar, biri köşeli ýigit ady 4 ulydy. Beýleksem Aşgabatyň Siňekli diýen ýerinden, Allahowly diýen arryk
çekke tünkler çıkıp duran gözi şummuk sardy iş bir adamdy. Goşa onu alıp gaýtmajagam boldy. Ýöne ol ýöňden adalan sapyk suwar bolan soň şo gitsin diýipdirler. Goşa da garşy bolup durmady. Allahy orta ýoly ýetmek ýarym Saratoň töweregini, goşa kulyýyň eden şakynyň dogurdugyny bildirip bolady. Onuň iňirde tartdy. Ol dört uly bilen harjyny birikdirip, atlaryň salynan wagonyna ýatyp durmagy karar etdiler. Soň Allahy harjyny aýyrdy. Soň çaý bolmasa kelläme agyr ýabahanaty bilen çaý gaýnadylýan kipli wagona geçdi. Kiyifden geçen soňlar onuň adary has artdy. Doň diýetini atýarlar diýip, nagarhany naharyn iýmedik boldy. Kalbasy iýmedik boldy. Çüýşa uýulan suw içmenip, mineral suwy limonady içmedik boldy. Tagamat takdy. Gara goşa bilen dört uly şoňa ýaranyp bilmediler. Şo ýerarly olar ýoluň lezzetini görüp bilmediler. Ýoluň öz lezzeti bolýar. Üstün geçýän ýurtlaryň tebigatyny synlaýasyň. Otla münýän üşýän adamlar gurulny şolýasyň. Depde suruny soraşdyrýasyň, dünýäň gurulny eşdiýasyň. Kiyifde bulun küpedine bir akşly ýapaly ak kostyumly, sallanyp duran murtly ulynak Ukraina adam syrdy. Küpede 3 yer. Goşa 4 uly Allahy üçüdüninkidi. Bir ýerem boşdy. Şo boş ýere Sovet koordinatyny goýup ol özüni tanıtdy. Men Drazdowski, Panas Artyomovich, Lvova barýan. Küpede goşa bilen Allahy bady. 4 uly bolsa atlan ýanynady. Goşa özüniň kimdigini aýtmak ýetişmäke Panas öňürtüledi. He, siz Orta Asyýadan bolmaly. Siz tütänden teke hädel. Özümi de teke türkmen bolmaly. Ýönüne Sovet döwrüne o düşünjeleň ähmeti ýatdy diýip, goşa tertabrak jogap berdi. Oho. Onunla siz meniň köýüni tanışlarym bolmaly. Men kakamyň dogony. Ol agyzyny tutup pışırdady. Polkovnik Drazdowski. Birinci Jahan Rusyanyň teke polkunyň komandiri bolupdyr. Biziň maşgalamyzda tekeleň sarpaly gaty belen tutulýardy. Bizde türkmeniň ak telpegi, gyrmyzy dogony bady. Men ahal tek atlaryna belet. Olaň bizde şaý esbaplarym bady. Ören oňat diýip Panas Drazdowski goşanyň da Allahyň da ellerini gysyşdyryp, eňinlerini uruşduryp, edil köýüni tanışlaryny görenýär boldy. O derre korzinkadan açyp, bir duşu bellemeli bolar diýdi. Orta doňuz ýagyny, marinady ýatyrylan tokuy kömereklerini alma, çörek çykarışdyrdy da öňündäki stoljuň üstüne goýuşdurdy. Şolaň orta arasynda da bir çüýşe garilkany götürüp dikdi. Allahy bu zatlary gördü de gözüni peteretdi. No näme? Doňuz ýeti arak. Küpämiz harama çykdy. Hey bu taýda da inni çörek ýip bolarmy? Men durman bir ýerde diýip haş-haş etdi de horjuny götürüp uğradı. Drazdowski benden ýüzüne ulanýar boldy. Goşa ýollaşanyň bu bolşuny utanyp bu ýaz boldy. Allahy küpeden çykyp giden soň, goşa Drazdowski'ni köşüşdürdi. Ona hemme zat düşünürdi. Öýleriniň kimdigini, nire barýanlyklaryny. Meleuş dördi pelýaly 3 ýaşar atlaryň hem şu otlyň ýygyna terkeligi gyzyl wagonyna gelýändigini. Meleuşyň dördi peliň atlarynyň urusy näme aňladýanyny görüň berdi. Birdenem içen Panas ilkinji stansiýada böküp düşdi. Goşa öýle bile atlaryň ýanyna gitdi. O ýerde Drazdowski atlaryň ýanyna beden üstüne görül desanyny hiňlenip ukap ýatan 4 uly bilen dostlaşdy. Atlar görün gaty ýynjylyksyzdy. Goşamynyň sebäbini bilýärdi. Olar üýtgeşik ýyzy. Ara ýyzyny halaman depirjiklenýärdiler. Gulaklaryny gapyp başlaryny tilkireýärdiler. Wagonyň agdyna ketip ürtüler gemirýärdiler. Lvovda Allahy goşa kulyýynda 4 ulyňda ýaman gaharny getirdi. Olar şäheriň daşyndaky aýlygyň at ýataklaryny atlar feýtlep başladylar. Öýler bolsa bilen terbiýeçilerin golydak etak kanatyna bolýardylar. Gündüň aşa Drazdowski gelýärdi. Bir kedek bular ol öýüne mihmançylygy ýekitdi. Bir gün 4 uly ýerden goşa kulyýyň otogyna geldi. Gapyň agdyny ýaýdan zırap eýletine beredin teretdi. Bu şagylykdan galan endigine eýerip çommaly. Goşagy. Ony ýeme da halet gutardy. Häne çabalyp ýatyr. Tiriyek geçeken betbagt. Hey bir derman näher edip öýüne berip bolmadymyka? Goşa kulyýy bir dady duýýardy. Ýöne tiriyek geçdirip etmeýärdi. O da ýus beýle uzak ýola tiriyekse nähir gaýtdyk diýip oýlandy. Bu pikirini 4 uly aýtdy.
Bir tokka tirýegi bar eken göli şo otlydy ýitiripdir. Ýanynaky bölejige mutorypdyr. Tüýüp sawalyp ýatyr diýip, dört gulu goýa öýdi günäkär ýaly ýeňden gaşady. Goşaň yaman gahar geldi. Eýdini berdi. Oň ýeki öýe ýetip biljekdi. Ondan ömer türkmeniň abirini gasaryp, ýa dilegiçilik eder, ýa ugurlyk eder. Ýene de çapşygyň başlanmagyna 5 gün galdy. Hey şoňa çenle bir alaz edip bolmadymyka? Dermanhana ýüldürtip. Hey birde tapylmadymyka? Ýa-da ölsün diýip, aýlawdak at etwa salynýan zaýat alyp daşynyň gulplaýdymyka? Bir de uratypmaş dertdi. Ol dört gula atlar feýslemegiň şu günki tertibini düşünürdi de Drazdowskiň öýüne gitdi. Panas ýerden öýünledi. Onuň otpus gözi erti utorýady. "Bo, koşa. Men seň adyň öýdäme boýunça koşa kulüýüş diýip tutaýjak. Ne ýerläpsiň?" diýip, ol goşany ulu howlunyň içindäki owadan haşamly teler etdi. "Sen 2 gedegem agşam garanky düşende geldin. Men saňa howluýum görkezip bilmedim." Ayal badara gitdi. "Alyono gyýdym bolsa gitdi, bilemok nirä gidenini. Kamsamol. Olar maňa aýtmaýarlar. Nirä gidenini. Men öň kafitser, howp bilemen." Oleýem içgilidi. Häzir ýönekeji şert ýojnyk. Men kärimden razy, ýöne maňa gardaş şu höle garaýarlar. Menne şoň razy edel. Gel men saňa howluýum görkezin. Drazdowski howlunak 10 diýip üdümiň her düýbüne bir häsiýetlendirme berdi. Wišnelerini, almalaryny taryplady. Indiýoklaryň tovuklaryny görkezdi. Ol howlugyna okdy. Goşa göre nädip haýyşyny aýtsam kam diýip kellesini pikir aýlaýardy. Oň gurruguna häberin bolsady. Oň aýdamlaryny kän bir huşunda düýjek bolmaýardy. Drazdowski ýene teläre doranyp gelenlerini öýden ýemiş bulka kömelek getirdi de ortada çetwertlik çüýje çakar goýdy. "Men öýleden çakyrym. Musulmanam bolsaň, meni şu gün şunu saňa dadyrjak" diýip bulgurlara goýup başlady. Birki bulgurdan soň Drazdowski goşaň ýönetiň eser etdi de, "Gardaş, men içimi dökezim gelýär" diýip ýuwdundy. Biraz ýagynyp oňam sebäbini aýtdy. Türkmenler mert bolýar, adam satmaýar. Hatta Karnilov ýaly gargy hem olagyny ýar eken. Menem ýagyny ýan. İçim ýertip barýar, düşünýärmiň. Drazdowskiň beýle diýmesi goşanyň gulugyny ýakmandyrmady. Onu bir hirkatyklanyrdy. Doğrudan bol şu ýere geleli bäri hiç kim bilen çyn görüň etmänni. Şoň şeýle Drazdowskiň ýanyna gaty ownuk zat üçin gelenini, mertebäni ýere salýan dili üçin gelenini ýaman utandy. Ölsürdün näçe terýekkeş, howlumaýyny. Adam ýar sır sorap sırayda şally. Doğrudan Drazdowskiň görüňi. Lowapda şo wagt emeleýän ýagdaý her adam bolsa, köp gören adamy unutdy nazaryndan turatlanýardy. Siz koşa kulüýüş düşünün. Ertir men işe çykmaly. Şolga tagtasynyň başyna barmaly, emma gorkýan. Bir ýalňyşlyk bar, ýa-da hat dogry Sovet häkimiýetine bir düşmançylyk bar. Men düşman näl? Men ýurtdaşlarymyň düşman näl? Emma biz düşman etjek bolýanlar bar. Bir ýalňyşlyk bar. Lwow halky, bütün Galisiýa halky 39-dy Gyzyl goşuny uly ýürekçi goşgunda garşylady. Beýle garşylama ýalam däl, düşün. German faşistleri ýewreýden, Palyakdan bolan professorlar, ýazyjylary medeniyet işgärlerini ýok edip başlady. Polşanyň nemes alan soň Krakowyň, Warşawanyň, Ljubliniň ululy medeniyet işgärlerim Lwowa gaçyp geldi. Lwowda Palyak, ýewre, Ukrain kän inteligensiýa jemlendi. Ýagşy olar hedil edip işlejekler. Ýöne düşünşmelik ba. Men saňynyň ýany şoň şeýle aýdýan. Her näse dost bolsaňyzam, faşistden dost bolmaz. Men aýdyn. Gazetde näse mışmışlary ýalana çykarsalar, halkyň agdyna akymmışmyşyň uğur bolýandyr. Men saňa aýdyn, uruş bolar, uruşmaly bolar. Gürrüň udaga çekdi. Drazdowski içini döküp hediletdi. Goşa kulüp Drazdowskiň aýdýan gürrüňlerini üns berdiňde de, öz ýanyň, "Ha, bu dostumyza ýaman şiýir ýaly" diýip pikir edýärdi. Çünki goşa kulüp uruşy gatda hyýalyny ýatlamagy gorkýardy. Gorkmagam däldi. O zatlara baş goşmajak bolýardy. Ola ahyryň dostunyň sözüni berdi. Hani
Ekintikini hakkında gürüversene. Öyle haçan gelsem bar gürrüğün siyaset. Hey koşa kuluyuz. Ekintikinden gürrüğün etsenem o da siyasete barar. Yok man barar. Gitcek yer yoktur deyip Drazdowski bir zat yatlan ýaly ýerinde oturdy. Oğusu biraz garbanaly. Ol bulgurlary çakyrdan ýerine doldurdy. Al. Bul kulurdan bir. Natalya Vladimirovna'nın yani ayalımız öýde bişeriye al yumşoktur. Goşa kulüf bul kanaly. Berden ol gözüni bul kananyň ýüzüne tepilin garazy tohumlary dikdi. Şular näme? Haşhaşyň tohumy dälmi? Sizde näme diýilýänine bilemok bize ha mak diýilýär. Goşa Drazdowski'nin ýanyna gaýdanna. Onun dermanhanlarda tanışynyň bardygyny ýokdugyny soramak sudugy. Gara dermanhanadan ýa-da oglun satylýan ýerlerden bir näme marfi ýa-da opium tapmagy kömek etmeni haýyş etjekdi. Ýöne ol bir dänejikleri görüp, muny soranyny özüm duýman garly. Şundan tap bolmadymy? Goşa bir sözleri dilinden tutturýan utanjanyny yer ýarylmady. Olum girmedi. Emma maskaraçylykdan ölen ýok diýipdirler diýip goşa ýödüne göwnük berdi. Elbetde näme etjek muny? Drazdowski ony at feýslemekde ulanjak diýip hatam içken sonra vurdy. Näme iými oşýaňyzmy? Ýöne menne at iýmini goşar ýaly beýle känel. Menen ha bir bölejik ýere ekýän. Hem gogulu bolýar. Son gozulya welen gozosyny ýygyp küme atýar. Her gozosyndan çykýan tohum Natalya Vladimirovna'nın bir gezekki hamirini ýetdi. Ýörgör ködüň. Goşa bilen Panas gazgyl şagyl lökülen ýodazyk bilen üdümleriň gülleriň, irimişli agaçlaryň arasyndan ýürep bir dolazyk pelin ýanyna bardylar. Uýun gök ballaklarda goşan gök gozosy ýaly gozalar dik somurşy otyrdy. Günüň gızgynyna bu gorýan öl ýeriň, terehimlikleriň ýyzy, goşanyň gaňşylygyny ýakymly sypalýady. Şu wagt bu gozalary dilişdirseň, şol diliklerden akan süýt erteli senni goýulyp, tüý süýünüp duran saar tirek bolmaly. Goşa ýylgardy. Onuň ýadyna tirek geçden gürrüňleri, keýpleri kökkä, tiregi taryplap edýän mys degişmeler düşdi. Emma o diýýär. Allahu üçin o şensiz hormat etdi boljak. Goýa tiregini goýsun. Günnüň ölme öýdi ýaly bahanalyk berseňem, ol ölür ýaly işler, belkim ol öýe barýançak goýa ýetdi. Ýer tohumny örköýünip, Panas ony agaç kladowka etdi. Kladowkaň içinde bir sebet guran sarymtyr gozlardan doludy. Panas bir gozan aldy. Çaňgalagynyň gaňyryp açdy welin içinden bir gysym gara oňuň tohum döküldi. Ana şu tohum ýedil berýär. Bul kaç çöregi tepseň, gowy aramat berýär diýip Panas. Gozan boş çaňgalagyny Kladowkaň düýüne taňyp goýberdi. Sen maňa, Panas, şu çaňgalaklaryňy ber. Men şondan bir derman etjek diýip goşa kulüf ardynjyrady. At üçinmi? Ýok. Sap sualmaň biri şu galmagalçy Allah'la derman etjek. Galmagalny ýatyrmadymyk ka? Terligini bir näme ýatyryp bolmadymyk ka? Al baş etsene. İsteseň ha gök gozalar namal. Ýöne galmagal ýatyrýan bolsa, o gözlerini güldürdi. Dost maňa da öwret. Meňem şu dermany içräýmeli adamlanma. Kime içirjek diýip goşa da öz gelegine bälçiklik alyp sorady. Aýalymy? Diýip Panas dogry jogapdan gaçdy. On başga gyýkyrykçyny gözüňe tutýany gepäňinden bildirip durdy. Goşa turmakçy boldy. Emma Panas onu goýberip ýerine okdy. Goşa gitmäke ýüreginiň ägir pozuna açady gelýärdi. Ahyryň goşany saklap bilmejegini gözetenden soň hatyr gusur eşigini sarsyrmaga başlady. Menem gitjek sen bilen. Atlary görsem, ýar etseň, menem seýisleşsem, bir näme ýüregim açylýarmy ka? Drazdowski'nin öýü Lwowyň günorta tegindedi. Eger aýlagy gitjek bolsaň, Lwowyň merkezindäki berentliň üstünden aşyp gitmeli. Drazdowski ýeki at paýtugyny çykaryp oňa at goşdy. Olar şoňa menip Lwowyň töweregindäki aýlagy ýoluna gitdiler. Ýoluň iki gyrasyndaky berent agaçlar göm-göp pazarlap, goýa olaň ýapraklaryndan suw damjak bolup durýardy. Ýoluň sag gyrasynda haşamly ak jaýlar neşelen şekilin telerlerini, penjeredir tekselerini, çürüken berent üsöklerini ujaňlaşyp otyrdylar.
Ilki goşanyň biz aýlary gözü gitdi. Biz aýlaryň görnüşi, olaň daşky tebigaty bilen utgoşdurylyp salnyşy, onda öz boluşlary filosofiýa öğretdi. Seretli. Şu aýlar taramlaryň kalbyna hertine özüne mahsus neşejik bolupdyr. Eger neşede keýpi bolmadyk gorda hal eýwanyň ýokardyny beýle zaýtardyp goýmazdy. Ýa-da balkonlaryň edil ýaka keşdelen ýar keşdelemezdi. Dogry. Biz aýlarda ýaşamak üçin onuň üçüginiň zaýtarmasynyň da, balkonyň keşdelenmesiniň de daxily ýokdy. Olarsız da oňmak boljakdy. Hawa oňmak boljakdy. Birden goşanyň kellesine bir pikir urdy. Tez dogry tapylan söz. Oňmak. Ýöne adam diň oňmaklyga kaýyl bolmaýardy. Adam her zat birini oňu dediýär, oňup bilýär. Durmuş gowlanyny uçda adam ýörüýte oňut bile oňmaýar. Oşa öz ýagdaýyny tersally. At sapmagam neşe. Keýp humar. Ýylyha zaýat alyp şonuň owadanlygyna gelişikligine keýp edýär. Ýene bir baý ekip şoň miwesine saýasyna keýp edýär. Miwesini kim ýyjek? Saýasyna kim oturjak? Farky ýok. Bileme kär edipdir o. Miwesi ýok, saýasy. Miwesi keýp. Saýasy näme? Goşa bir sowala jogap berip bilmedi. Ol bu sowaly öz ogulsuzlygynyň derinmi üçin berdi. Onuň dünýäde ýeka gyzy bardy. Birden onuň göwün aýtymyna ýene bir harasat kürsäp urdy. Gyza perzent diýmek bolarmy? Dogdun näme hildir? Dogmadyk ogullaryň dogan gyz ýaşy diýip aýdýanlar. Ýöne ýazylyň ykbar kesip boldy da. Muhammedow gaýdyp gelermi, gelmezmi? Gelaýenne de olaň arasynda ýonkuruk boljakmy? Eliň öle dödüp bolmaýarda bu zatlary. Meni ara goşman sülgün düdäýmerler. Garalary soýun gözenekli köprüniň dendelesi dükürdüğü goşany küýünden oýutdy. Drazdowski ýelekli ştiýapadyny maňlyna atyp, bir güdünkü ýaly tegerek gözlerini silip aranjyra batyrdy. Ol ýeki at paýtugyny goşan 3 ýaşar dor baýtalynyň zylaw bagyny käwat bir gymlady ýady. Olam häzir akyl giýametini pikir derýasynyň torkunlaryny tilterleýärdi. Belki bir ýagdaýlar dölüşýänçe orta diýe ötäýsem. O ýerde her adam bolsa, Drazdowski familiýasyna hormat goýjak adamlar bardyr. Agamyzyň köni tanyşlaryndan gara emel başynyň akrary bardyr. Atçylyk göre meşgul boldum. Atçylyk zawodyny spesialist bolup işläp biljek ahyry. Onda bir ýerdäki emlägi, howluny, maly. Gyzyla barabar mebelini etmeli. Taşlap ötäýetmelimi? Drazdowski. Sen aýgytly hereket et, aýgytly. Öňkü bulaşyklarda da, soňky ömürlerde diňe aýgytly hereket edeniň üçin aman galarsyň. Bol, aýgytly hereket et. Eger gün matara tutduraýsam, nemislerden sypyp aňryk. Has howpsuz ýerler özüme atyp biläýsem elbet bolmazdy. Haýsy gowy? Bu hafta hemen durup biljekler. Paýtun tilterledi. Drazdowski zylaw bagyny çekdi. Paýtuny saga. Ýoluň gyrasyna soğanam şo döwrüň ýyllarynyň gözläp tanketka ýetip geçdi. Onuň ýene biri. Soň üstü gyzyl eskerli ýygyna bolsa top tirkelen maşinlara geçdi durdy. Bu kolonnanyň ýygy tükür ýaly. Basym uruş başlata gerek diýip Drazdowski goşanyň bakynyna terse gönderdi. Emma goşa şo wagt onuň açyşyna häýer berip bilmedi. Onuň gözüne ýakymly bir zat kaklaşmady. Bir şadyrly ton ýarymlyň içinde komandir maşgalalaryň arasynda solok keteni köýnekli, başy sargatly dolmuş türkmen gelin oturdy. Be, o näme işliýär? Buloň içinde. Bu gelin oňa ýene de öýüni ýerine atlatdy. Ýüregini ısırdy. Ol şoň öýe hatýardy. Bu onuň iň soň haty bolupdy. Şo daňdan kim uruş başlandy. Şondan soň goşadan hat habar ýokdy. Jigdi bekden gursa sülgüne 3 hat gelipdi. 4-nji bab. Bek Saparow. 1-nji hat. 6-njy aýyň 28-nji 41-nji ýyl. Solnechne Gorskdan. Salam sülgün,
Salam Anya, salam Maral, salam Yazgul, hemmeňize salam. Güneşli ýylma salam. 15-nji aprel ýylyny hatyňyza aldym. Şeýle meýelim, inne ýagly plan, şahsy planymyzam, döwlet planymyzam üýtgedi. Biz 23-nde Moskwada okuyan ogluny ýylar bolup maslahat etdik. Şonda hemmämiz bir agzdan watan gorugyna gitmege karar etdik. Biziň giýtisdäkilerimiz, Günnäwri öwreniş institutlaryna aklarymyz, edebiýat, taryh we filosofiýa institutlaryna aklarymyz, konservatoriýada aklarymyz, emguda aklarymyz hemmämiz şol uşukdan soň goş şeýle toýdur bayram. Her iş gelse ýyl bilenip üýçdükde, ýörüň begler söwüşmäge gideliň diýen aýdym aýtdyk. Ertesem harby komissarlyga bardyk. Meni Anny berdi Gurbany, ata taryhyny, döwletli annamrady we ýene bäşimizi Gysga möretli komandirlik okuwuna aldylar. Konservatoriýadan Nury Tary, aspirantlardan Akmurat Orazdagy meýletinde atýaryny düşdüler. Gyýlarymyzy goýýany bir näçelemmizi Türkmenistana berdiler. Olar şo ýerde düdüljek birikmere gerekmişin. Biz sunugat işgärleri, öz söwüş wezipämizden daşary ýesgerleriň urugyna götürmeli ahyrin. Mysal üçin ata taryhyam bizden bir ansamblam düzdü. Ýöne günne 14 sagat türgünde şükdün hem gorunç galy işinden soň ansambla wagtym galmaýar, güýjem. Onda da ol öz warsaklary bilen gülüşdirip edil berýär. O türkmen aýdymlaryny rusça terjime edip aýdýa görün, gülüp işiňlerliýär. Döwletliň orta gahar gelýär. Her nechikde bolsa durdy bagşynyň agtygy da. Biz on gelini Marusýany we iki tany edil suw ýaljak gyýjagany ordan obaýy berdik. Kazan wagzaly basabat eken. Biledi äni öçen alypdyk. Gaýdym bolsa biriňiz şoradan habar tutun. Äni o barıp annamrat agzaklar diýseňiz ýa-da bagyşlar diýseňiz görkezerler. Döwletliň kakadynyň agzak lakamynyň uly manysy bar eken. Ol 1918-nji ýylda Türkmenistana kürsäp giren İngiliz interventlerine karşı edil Aşgabatyň orta arasynda. Ýazyrky Lenin bagynyň ýanyna bolan tögüşde yaralanyp aýygyna aldylar eken. Indi bolsa onuň ogly döwletli eline ýara galyp, nemis interventlerine karşı tögüş urýar. Sülgün, teatr bide garaşýandyr. Emma bide okuwdan soň uly sahnada rol oynamak mesele etmedi. Akbal biziň öňümizde başy wezipäni goýdy. Biziň watanymyza girip gan şaýkaýan faşistleriň başyna oyun salmak wezipeden goýdy. Bizinni söwüş oyunyny oýnamaly. Şonuň üçin bizinni ähli zehinimizi, talantymyzy, harby tilsimi, harby sunugaty el almaga sarp edýäs. Biz öz teatr rolumyzy gadal doganjyklar. Amakly girişdik. Biz gaýretmäň. Meniň size harby ýagdaýdan bir epizod, sketch şekem iýeräýmem mümkin. Biz Atatary bilen watançylyk ünlüýän bir aktly pes ýazmagyda hyýar edip ýörüs. Hoş doganjanlarym. Siziň Bek Saparow. 2-nji gat. 22-nji iýul 1941-nji ýyl. Salam doganlarym. Hatyňyzy aldym. Ýazgul goşuna giden bolsa ören dogry edipdir. Goşagadan hat ýoklugy ýaman. Ol köpüren adamdyr. Ol her ýerde de başyny sarar. Şunyň ha uruş başlananyna bir aý bolupdyr. Teatr adresindäki söwüşýän goşun diýen birlikden eýýän bilendiňiz. Biz oýunyň tüýüz gazgalaňly ýerine geldik. Bize kişi leytenant adyny berip şüýrek getirdiler. Ýöne biziň her ýerimiz bir ýerik düşdik. Ata tarykymyz bir bölümdi. Ýöne batalýonumyz aýry. Her ýerimize bir wzwot berdiler. Ýollaşlym gowy ynamly. Wzwodum köp milletli. Azerbaýjanly da, Ermeni de, başgyrdan bar. Ýöne köpüzi Vyazmar Rus ýigitleri. Bire ýem duşmanly çakmışdyk. Ýöne biri Tokoy halat etdi. Tokoy şöyle ýörep endiýen raýon merkezine geldik. Iýje günni berkitme gaziýas. Garan faşistleriň gabyryny gaziýas diýsegem boljak. Biziň şu berkitmelerimiziň öňünde duşman ajalyny tapsa gerek. Duşmany geçirmeriz. Biz gadarly doganlarymyz siziň öňüňizde ähd edýäs. Biz şu gün ähli wzwot bolup hemmämiz öýe hat ýazdyk. Hatyň soňunda da duşmany goýbermejegimizi hemmämiziň and içýänligimizi, kasem edýänligimizi tasdiklamak üçin her bir hata hemmämiz gol çekdik. Demek, men duşmany goýbermejekdigimi Azerbaýjanyň Züleyhanyň öňünde, Başkyrt gojasy Toktamyşyň öňünde, Rus işçileri Paveliň, Mitrofanyň, Vyazmaly gyýlar Nastasiýanyň, Klavanyň, Ermeni enesi Anuşyň öňünde. Şolaň üstülen
Äli halkymyň öňünde and içýän. Meniň batyr eskerlerim bolsa, siziň öňüňizde and içýärler. Ine biziň gollarymyz Bek Saparow, Serebryakov, Nigmatullin, Towtomishow, Şawdarow, Injikyan Aliýew. Töweşýän goşun 22-nji iýul 1941-nji ýyl. Sülgün, seniň köýni tanyşyň gördüm. Annanow Melani. Ol harby korrespondent. Akopdan akowa böküp, bulaknodyna nämedir bir zatlar birleşdirip ýör. Biz bilenem bir sagat gürleşdi, bilişleşdi. Biziň oňuyla gürleşip durmak wagtymyz bolman soň, olam eline pil alyp, bize tanka garşy garym garşdy. On kenidem şol öňkü zaraýlygy. O goloýda garym garşýan aýalgylaryň tetine eşitip, murtuny toglap, o murtga ýörüpdir. Gözüni ýalradyp, şol tarap eňdi. Üçüncü hat gümürtükdi. Onu Bek Saparowyň öýüde ýazmandyr. Gadarly Sülgün Saparow, salam. Biz sana ýarlaň hem bizine salam aýdyň. Men häzir sögüşýän goşunyna garby gazetde işleýän. Bir ýerde ýagny sögüşýän goşunyna hut öň atardy. Siziň jigiňiz Bek Saparow we beýleki oglanlara duşdum. Olar bilen bile gadaply sögüşe gatnaşdym. Şol sögüşüň jikme-jikliklerini soň ýazmakçy. Emma häzirlikçe öz gazetimizde çap edilen gutorulmadyk oşerkmi berýän. M.A. 5-nji bab. Russiýa ýaraly. 1. Frontsy habarçynyň gutorulmadyk oşerki. Gadymy Ukraina şäheri en düşmana gaýtyp bermäge zor taýýarlyk görýärdi. Şäheriň gün matarasyndan gelýän ýollarda tank geçmedi ýaly şoň garymlar gadylýardy. Goranyş liniýalaryny çekmekde harby bölümler bilen birlikde yerli ýaratym işleýärdi. Men bu bölümde türkmen ýigitleriniň de bardygyny bilýärdim. Ýöne men bir ýerde köýüni tanyşlanma duşaryn ödüp sak etmeýärdim. Men sene türkmenliň diýip garatasy pilotkanyň aşagyny çykyp duran ulyňok ýygynyň ýanyna bardym-da, "Arma görüň, leytenant" diýdim. Ola başam barmagyny portopeýasynyň ýerlerde de sapyor piliniň sapany bykyna direp, geňirip men synlady. "Bar bolun. Siziň ýere berlerini ýere." Onuň gyýa gözleri ýyldyrady. Kepen dodoklaryň şow galyp, entek gyl görmedik ýanaklaryny tiskenlerdi. Men sizi tanamadym. Ansan soraşa diýipdirler. Aslında biziň Güneşli Respublikamyzyň belli aktrisady Sülgün Saparowyň jigiti leytenant Bek Saparow eken. Ol bir ýerde işleýän 1-nji batalýonyň 1-nji rotasynyň 1-nji wзвodynyň komandyridi. 2-nji batalýonyň 1-nji wзвodynyň komandiri hem onuň ýoldaşy Moskwanyň teatral institutyny bile utoran partadaşy Weýaşy degişken ýigit Atasaryewdi. Bular institutu utorup entek ýekezi rolam oýnamakarlar, uruş başlap meýletin fronta gaýdypdylar. Men onu öň bilýärdim. O hakda front gazetimizde habaram sap edipdik. Bir entek hal ahwal soraşmagy ýetişmäk tirwoga boldy. Öňümizdäki ýyratly punktdan gelýän ýolun alzyraň boskundan haýdaşyndan, yaraly çekýän araba keşden ýabularyny gamsylaýşlaryndan howpun ýakynlaýany görnýärdi. Uzakda tokoyun aňyrsyndan gelýän gugully, goýa küwsarlayan ýaly bir petelip, bir batlanýardy. Biziň tanka garşy gadýan şukur garymyz en şäheriniň Günmatar eteginiň 10 kilometre uzalyp, Günmatardan gelýän uly ýoly keterini kesmeli. Ýoluň iki tarapynda hem garym şuňlugy boýunça da, giňligi boýunça da eýýäm taýýardy. Ol eýýäm iki gapdarlanam ýola dirilipdi. 100 metr şemeti aralyk galypdy. Olyn tek gazmakdan taklanýardy. Sebäbi şoň üstünden ýol geçilýärdi. Ýolun murta boskunlar ýyzylmän geçip durdy. Ýöňde karby bölümlerimiziň ähli arabalary, maşynlaryň geçip durdy. Düşman tek bir ýerlere golylar ödülmeýärdi. Emma birden triwoga elan edildi. Hemmeler yaraglaryna ýapyşyp, garynyň ýeňsizinde tıran şeýle gaplandylar. Bek Saparowyň zody ýoluň gyragyna alaňda ýerleşdi. Goranyş raýonunyň komandowaňynyň gödäwçilik punktyndan daşdärli, alaň üstündedi. Rota komandirleri, fagerler bilen biýlerini sapançalaryny haltyllamasyny üçin tutup gödäwçilik punktyny tarap ylgadylar. Patrullar ýollak araba keşler bilen dawalaşýardylar. Olar ýabularyň zylawyndan tutup olary ýolun towjak golýardylar. Araba keşler bolsa atlaryny gamçylap öz uğurlaryny daýadylar. Yeni bir näçe esker gaz-gazma kömekleşýän eli pilli aýalgylaryň diýen etmeýänliklerini kowlap akwabadyk ýady. Trevo himmere degişli. İstesen istemesen akoba girmeli. Tegoja tayin bolmaly.
gaýda gaýmalyşyk bolmalylar. Emma ýolun dähret ýarlan ýaly urdurup gelýän bozgunlar ne etmeli? Olaram trevoganyň düzgünine tabiin etmeli. Ýagdaý kyn. Trevoga berilen wär ýarym tagatdanam köp wagt geçdi. Emma henidem anyk däl, düzgün tertip ýok. Gölegçilik punkty edil degirmeniň agydy ýaly. Biri giriye, biri çykýa, biri tranşa ýaňy şiwerin ılgasa, beýlekde eýletine ýaltaklaýady, açyk meýdandan günläp ılgaýa. Ulu gübürdüýüniň arasyna "Girin akoba, sowulun, dar, öwür" diýen ýaly sözler Bek Saparowyň gulagyna goýa ulu bir operaň recitasiýe bolup eşdilýärdi. Kiçi leytenant, sizi berkitme komandir çagyrýar diýip, algowdan ýaňa daljygyn bir esker Saparowyň edil gulagynyň düýbünini haşgaş etdi. Rota komandirim batalyonuň komşaýerdi. "Kamyzwotlaryň hemmesini çagyrýarlymy?" diýip Saparov jogaba da garaşman öwrümiň aňartyna ata taryhyň wzodynyň ýerleşýän ýerine tarap belki ulum geler. Bile ılgar diýen ýaly nazar bilen seyretdi. "Ýok, ýeketi çagyrýarlar." Saparov öwrüm tranşa ýaňy şiwerin ılgady. Her öwrümde onuň eskerleri komandirimi da bir daçyn çagyrýandylar diýip sowallary bilen onu urudyardylar. Geripe şeýle diýip ýakary 3 şparly, gaşlyk salpy dodok, mölegül komandir resmi talanmaşandan soň Saparovdyň gözüne aýyrman düşünip başlady. Rota komandiri de, batalyon komandiri de gözlerini gyrpman Saparowy seyredýärdiler. Berkitme raýonunyň komandiriniň her bir sözüni, biýaş türkmeniň kabul edişini, onuň tüňürek çekgediniň gymyllaýşyndan, gözleriniň ýyllaýşyndan aňjak bolýan ýarlylar. Razvedkanyň maglumatlaryna görä, düşmanyň iri tanık bölümi häzir şu ýöňdäki tokoýuň aňartyndaky ýylatly punkta aýrlaşypdyr. Bary ýogy 20-25 kilometrlikdi. O ýerde düşman bilen biziň bölük buçuk goşun bölümlerimiz allym berdimli söwüş alyp barýar. Düşman tanıklarynyň şu uly ýol bilen böwüp geçýäriniň uzy iki däl. Ýöne haçan gep wagt berleginde. Biziň tanka garaşy garymyz, mineli meýdanymyz o tanklar geçirmez ýöne bir emmasy bar. Görýärmiň? Şu ýoluň geçýän urunyna 100 metr diýen ýaly olak gazylman goýuldy. O biziň ýere çekilýän goşunlarymyzyň bärik kesmek üçin gerek. Grajdan bozgunlarynyň bärik kesmek üçin gerek. Görýärmiň? Häzirki söwüşýänlerden ýaraly bolanlarynyň bärik geçirilmek üçin gerek. Komandir kütü dodoklaryny ýalady da uludan demen alyp sözüne dowam etdi. "Çala hayal ýagallygy ýol bersek, nemes tanklarynyň biziň goşunlarymyzyň söýbügini basyp, şo dolokdan geçmekleri mümkin. Şeýle bolsa onu bar azabyny bidirek bolar. Düşdüňmi? Bir häzir şo dology gazjak da beli ýanyny agaç köprü ýatajak. Gaçyp gelýände şo köprüden kabul etjek." Komandir möýle gözlerini oýnaklatdy. Galyň dodogyny ýene ýalady. We iň aýgytly ýerine baranyny duýdurun ýaly sözüne bir diýin berdi. Ondan onuň ya ýakata gatsy, ya da urutoga batalyon komandirlerine de maslahat salanlygyny bildirjek boldy. Boyuny ýakadyndan toglap ýanyna akarar ümatan ýaletdi de sözünde dowam etdi. "Sen öz wzodyň bilen şo ýöňdäki tokoýa gitmeli, ýoluň uğruna buk etmeli. Ýanyşly şüşeler al. Köpüre akyrana adal. Maksat öz wzodyň bilen sen öz goşunlarymyzy goýbermeli. Düşman ola saklamaly." Komandir kartanyň bir çylgymyna barmagyny dürtdi. Saparowa ýene geripäni düşündirmäge durdy. "Anha görýärmiň? Tokoýuň içinde iki tane köprüm bar. Şolram bolan. Ýary berseň edil burunlarynyň öňünde ýar. Tratil şaşkalaryny hem hana getirdiler. Diýmek, bizim ýörümiziň küleri geçirip edil düşmanyň burnunyň öňünde ýöl köprüýümizi ýary pursat tutmaly. Siz tutmaly." Komandir düşündirip durka, Saparowyň kellerinde bir sowal peýda boldy. Eger biz düşman saklap durkak, şu köprüni ýarjak bolsalar, biz näde ýörümiziň küleri birgärs? Emma Bek bu sowaly daşyna çykarmady. Oňa indi komandiriň ýakatyna boýuny toglamasy aýdyn boldy. Biz ölmeli bolyn, düşman saklamaly. Ölmeli, ölüme gitmeli. Komandir bizi ölmeý berýänini düşünýär. Şoň üçin boýuny ýakatyna toglaýar. Şu şuat uğramalı. Eýem sagat bir. Howluň leytenant diýdi. Komandir onuň elini ıssy. Möýle gözlerini Bekiň ligirdäp durun gara gözlerini dikdi de, Rus adaty boýunça guzoklap,
taýil gedek bolşady. Wzwoduna gelen soň rota komandiri de batalyon komandiri de onu şeýle bir howlukdurdylar. O hatda atasarly hoşlaşyp bilmedi. Bek süýsüň näki uturulmady katyny iyi bir diýip tabşyrjakdy. Şeýle öýde gysgaly uratda sögüş tabşyryna gitmeli boldy diýip ýazyjakdy. Emma rota komandiri, rotaň san instruktoru Natashany hem onuň wzwoduny goşdy da howlukdurdy. Ulu sanitar fum kolu protivagazly toğulacık Natashanyň gözüni qırp-qırp edip duruşuna bek az ýylgyrdy. Birin gidýän ýerimizde sanitar gerek däliýjek boldy. Emma onuň bu sözü eskerlen ruhuny petelläýmesinden ätiýas bilen beýdimedi. Ýöne gözüni güldürip Natasha seretdi de, "Sen sumkaňy bize berdi, özüň galay. Ha biziň ýzymyza eýermersiň" diýdi. "Eýermenmi? Sizden galsam çöregemeýmen?" diýip tok gözü Natasha aşakdan beke gözüni qırp-qırp etdi. Oğlundan her bir zat diýdi. O da ýöwürlüp hersine jogap berjek boldy. Wzwod yara şaýyny aqsamlap, uzun PTR şenini alyp ýoluň gyrasy bilen iki bir ýöňe gulmatara gaýdady. Oğlanlar içi ýalňyşly çüýşeleriň, tratil şaşkalarynyň, öz yaralarynyň aşagyndan mazaly ýegşerýärdiler. Bulardan başga gulmatara barýan ýokdy. Ýolun ýyda barýan arabalaryň sany köpelýärdi. Käwat bir şakyrdaw ton ýarmlyk diýmeden tehnika görnenokdy. Saparowyň wzwody ýörüýdi. Wazip tabşyrygy ýerine ýetirmek üçin gulmatara etdi. Ölmedi etmez gahramaçylyga tarap gitdi. Türkmeniň bu goç şigidiniň ýol başçylygyna etgerleriň komandany ýaryň tabşyrygyny ýerine ýetirjegine hiç kimde şek şübhe ýokdy. M.A. en şäheri tögüşýän goşun. Saknaşyk. Emma soň biýitliň ykbalynyň nähir bolanyny o şirki okanlara beýledi durdun. Hatta habarçy M.A.'nyň özüň bilen okdy. Diňe bir näçe aýdan soň bir söýülen bu akaň soň aýan boldy. Saparov iň öňde öz duşdaşy Serebryakov bilen barýady. Kömekçisi Nigmatulin bolsa Natasha bilen wzwodyň ýygynyň gidýärdi. Hiç kimden tes çykmaýardy. Yine köp ýörenmelimi mleyt diýip Serebryakov ýol kesdi. Saparov planşetkasyny açyp karta seretdi. Köpräý etsek gollugy häzir maslahatlaşmaly. Serebro diýdi. Ýollaşanyň ýüzüne seretip gelýärdi. Biler bolsaň bizde türkmenlerde Serebro kümüş adyny gydyrdak ýalar. Men familiýam Serebryak, kümüşçü tödünden ahyry. Onna Serebryak. Sen öz addylyny ýaňy alyp ýoluň şep gurasyna tokoýda bukordyň. Ýalňyşly çüýşelerden amal. Biz bolsa ýoluň sag gurasyna görýämiň. Bek Saparov kartadaky ýoly kesip geçýän gök çylgymlar görkezdi. Anha şu zaga şildirimler birigip, beýik Volga derýasyny emele getirýär. Biz şu köpürlüň üçüne minalarys. Birinji variant, düşman tanklar gelenne, olary şu köpürlüň arasyna salyp üçüne ýarmaly. Soň olary ýalňyşly çüýşeler bilen ýakmaly. Peter bile urmaly. İkinji variant, diýip leytenant Gysga möhletli komandirlik kursyna şunuň ýaly ýagdaýlarda nähir hereket etmeli barada öwrenen emellerini birin kelletini aýrady. İkinji variant üçin oňly zat tapman. Bir variant bolýar. İkinji variant biziň ýagdaýymyzda geregem dällip ardyny. Esasy görýip, öňdäki tanky we ýyzak tanky ýalňyşly çüýşe bile urmaly. Goý aralykdaky tanklar ýyda da öňe de gidip bilmesinler. Ýol beklensin. İki ýan tokoy. Tokoyda tanklar tüstürilip bilmediler. Eskerler düşünür. İki PTR'm bizde olmalı. Düşünüklü mü? Düşünüklü yollaş. Milleyt. Serebryakov ýyda galyp agyr ýüklü eskerleri ýörep barışlarına wezipany düşünürmäge başlady. Ýolda hiç kim ýokdy. Gulmatardan menne hiç kim gelen okdy. Bosgunna eskerdi. Öňde tokoyuň pürüniň gädiklerinden tüstü götürilýäni görnýärdi. Özde tokoyuň aňyry uzy ýöne güwürdi bolup durdy. Bir näwellilik Saparowyň diňe kalbyna däleýsem, eginlerine de bir hili galpyla döredýärdi. Ýöňde biziň tögüşýän goşunlarymyz da bolmaly entek. Belki olar düşman ýöňde kowaň ýanyna saklandylar. Bekin kellesini aýlanýan pikirini, ýyzda tygırdap gelýän ton ýarymlyk maşynyň peýda bolmagy da tasdiklady.
Bek ilki maşin taklajak boldy. Soň o hyýalyny goýgursun etdi. Ne işim maňa bilen? Maňa berilen buyruk başga. Şo buyruk göre bolýan. Birinji köprü uly däl eken. Üç gözi iki diregi wady. Diregleri demirdenni. Üç gözüň diňe ortaksundan bir ýap şemeti suwak ýady. Köprü pessi. Suwun gyrahynda dursaň, ýokarsyna ýeriň ýetip durdy. Bekin wzwodyna ýörüte sapýor ýokdy. Şoň şeýin minalary o köprüň aşagyna öýdi, gurnaşdyrdy. Goşgaltasyndan bir ýumak eris çykaryp, onuň uzuny kirsawyň böwrüne salyndaş partlaýjy tratil bölekleriniň 5-6 santynyň daşyna sarady da. Şol eriş bilenem, olar köprüň direge birigän ýerine berkitdi. Zapaly oturtdy da onuň şekatynyňky halkasyna erişdaňdy. Uzunum ýanyna kömekleşip duran Nigmatulyna berdi. Ýumagyň uzuny sözledi. Şa tokoyun içine var. Şotayda oňoýlyrak yer tapda ýat. Men signal berdigim çek erişi. Köprü asmana götürülür. Düşünükli ýoldaş komandir diýdi-de, Nigmatulyn onuň ýüzüne naýynzat etdi. Näme diýjek bolýan? Oglanlardan ýene bir ýerine galdyrsaňyzdan ýoldaş diýsen. Näme gorkýarmyň? Gorkamak, ýöne uklaryny öýüp gorkýan. Näçe gün ýatamyz o ahyry. Dogrudan bir ýa-da esker, ýeke galy uklar öýüp bekin öýdem gorkdy. Uklara da işin puş bolmagy mümkin. Ol Kastişov sözüni tokoyun gyrahynda beýş atarlaryň gujoklap ýatan eskerler tarap ýüzlenip goýurdy. Senem Nigmatulyn legal, ýöne uklaýmaň. Bir gözüňiz bizde bolsun. Bir partladanmazdan soň partladyň. Hal tokoyun içinde ýatyp erişden çekip goýberseňiz partlar. Bek köprüniň aşagyndan çykanyna Sereberekowyň addyny ýatyýam ýoluň şep tarapyna geçip, şo ýerdäki tokoýa tiňip barýady. Bek ýakynlaşanyna ýa-da eskerler turdular. Hatda diýirleriň tirsekleriniň tozonlaryny kakışdyrman ýöňe ýöre berdiler. Diňe Natasha üstü başyny kakyp, uly suwun kosyny ýegini bilen hop berip gallardy da keýerjekläp komandire garaşdy. Bek deňine baranyna Natasha onuň gapdalyna goşuldy. Ol ýoldaş komandir, siziň gelinligiňiz barmy diýip sorady. Bek üçin bu sowal şuady ýerlikse ýalyp görünýär. Dogry onuň beýnisinde iki pikir paralel kulturlenýärdi. Biri häzirki ýagdaýlary, Wiripiany ýerine ýetirmeň aradasy. Duşar gelinjek wakanyň her hil şöýgütleri bolsa, beýleksem öýleri, aýarlygonlary, dosýarlary. Moskwada bilokan gyzlary, gara üllem saplam ähli geçen ömür ýolly. Ýer şu ýagdaýda bu gyzyň sowalyna nähil jogap berjek? Gelinligim barmy, ýokmy? Bar diýsem boljak, ýok diýsem boljak. Şeýle de jogap berdi. Bar diýsem boljak, ýok diýsem boljak. Natasha gözüni güldürip başyny ýaýkady. Ýene bir salym dymyşyp ýörediler. Öňdäki gübürdi barha artýady. Göýe ýakynlaşýan ýer bolup görünýärdi. Indiki köprä ýetmäge de az galan bolsa gerek. Bir-biriniň ýyzyna düşüp barýan eskerleriň ýa-da gadam uruşlary, hereketleri ölümi barýany meňdeşdärli. Anha yetmeli ýerimde ýetip, hedil edip diýinjalar sen umyt bilen barýanlary meňdeýärdi. Olar bir-birlerine esasanym öz owaları, öz şäherleri, zawotlary, kolhozlar hakynda, kepter usuruşlary hakda, ýer sürüşleri hakda, sirkdäki fokus hakda, goşlar ýardatlar hakda gurrun berýärdiler. Hiç kim ýene 15 minutdan boljak gany çaknyş hakynda pikir eder okdy. Ikinji köprä ýetenleriniň öňdäki ýügrümden helki öňüden ton ýarymlyk maşin görünýär. Ol goýa zähreti ýarlyny ýaryp gelýärdi. Bek oňa göz düşenden rejen geň därligini aňdy. Ol "Söwüşe" diýip batlyga ýygyrdy da iki böküp Nazar Şawdarowyň ýanyna bardy. Nazar Şawdarow diňe wzwotda däliýsem rotada iň gelişikli owadyna ulandy. Saldat telegrafynyň habar bermegine görä Natasha şonu söýýärmiş. Hatda şu göçüň tabşyrygy da Natasha hut Şawdarowyň gidýänligi üçin, onuň bile bile gitmek üçin öýe haýyş edip gaýdypdyr. Emma olar näme üçindir ýolda ýürenlerine de, gepleşenlerine de hiç tar bildirmeýärdiler. Bek Nazarowyň egininden ýalňyz şüýjeli haltany bir eline de ýene bir eskeriň egininden minal haltany aldy da köprüň aşagyna tarap ulgady. Ol galgogyny ýazdyrman ýygyna gyrdy. Şawdarow menden galma. Galanyňyz söwüş pozisiýasyny tutun. Bek şarahanlyk bilen tratil şaşkarany köprüň direglerini daňyşdyryp urdy. Emma ol berkidip ýetişmäke, biziň ton ýarymlygymyz şakırdap köprüden ýygyna geçdi. Sen ýumagyň uzuny maňa berdi. Özüň onu sözläp
Kendirin bir uzunun şo tokoya çekip bek işläp durşuna Çawdarow buyruk berdi. Men signal bersem çekip goýber. Eger howplygyday bolsa, men signalyma garaşman çek. Çawdarow ýumag uzun sözläp tokoya tarap ýumulgaýdy. Köprüň aşagyna bekin ýekýödi galdy. Ol şaşkalan arasyna zapal oturtdy. Ýöne zapalyň şekasynyň halkasyna kendirin uzundan maka köprü sarsa vurdy. Göbürdi yaman şalt ýakynlaşýady. Ha, minany urup ýetişek däl udipbek. Kendirin uzunu sıpıp aşak suğa saymasyny ýetýäji bilen köprüň demirine baglady da eline beýlek goş galtasynyň içinden ýalňyşly çüýşeniň birini aldy. Ýalňyşly çüýşäniň bokurdugyna barmak ýoýunlugyna iki tany uzy kükürtli şöp taňylgydy. Duşman tanky gelenne şol kükürtli şöpe ýörüýte ýakyjy tagtany ýady. Otly şöpüň gabynyňky ýanyňyza türseň, bol jydyrlap ýanýady. Şo wagtym çüýşäni zyňmaldy. Çüýşe dögülüp, oň içindäki ýalňyş tankyň üstüne dökülýär. Çüýşäň bokurdugyna daňyly ýoýun otly şöp dönem oňa ot düşýär. We salam. Başy ýetişkat ýokdy. Bek çüýşäni sag eline sürtgüzem şeperini alyp köpürden boyunu uzadyp ýola heretdi. Gelýän biziň tankymyzdy. Bek ony göz kaklaşanan tanady. Bete ýedi. Oň bir tarapynyň zynjyr tapypdyr. Ol gapdalyň ýene naýynjar haly götür edip gelýärdi. Ýöne onuň 300 metr şemese ýeriniň nemes tanky gelýärdi. Bek onuň göz kaklaşanan tanady. Edil suratdaky ýaly alam boldy. Onuň ýeriniň tutuş bir tank kolonna süýjüp bütün tokoy sarsyryp gelýär. Nemes tanky ýöňünden gelýän biziň tankymyzy topüle urup biljekdi. Ýöne ol atmaýardy. Biziň tankymyzyň okugutorun ulra şemeli. Näme üçin fasist tanky onu urmaýaka? Pişiň fısana oýnaýşýar kepçek ýamky. Hay haram eşek. Ha, olara biziň tankymyzyň ýerine düşüp gelmek azyl peýdaly. Sebäbi Gazet-eskerler şahsiýany minalan bolsalar. Ilki biziň tankymyz ýaryljak. Oň süýebigini basyp gelýän bolsa, minada ýarylman halas boljak. Ha, haram, sen ur ýetişimi gör. Bek ýene köprüň astyna süýüşip düşdi-de, helki kendirin uzun tapdy. Onu çödüp demirden boşatmaly-da zapalyň şekasyny daňmaly. Çözek bolup durka, biziň tankymyz köprüň üstüne geldi. Bekin tutup duran kendiri batly şekilli. Tas onun elinden tapapdy. Hay deyýus. Çawdarow, köprüni men bilen bile ýaraýjak o. Bek alzyrady. Ine nemes tankym ýetip gelýärdi. Köprü titrejärdi. Yer sarsýardy. Bekin gulagyna galmagal misli bir suwukluk ýaly guýulyp, göni beýnesine barýardy. Onuň beýnesi lokurdap, ýendirap başlady. Ol bar güýjüni jemläp, ýene köprüň gyrgyna dyrmaşyp çykdy. Sag elinde ýalňyşly çüýşe, çeperinde de sürtgüç bady. Hem de sürtgüç bilen bile de şol Çawdarowyň çekýän kendiriniň uzunyna da ber tutup saklaýardy. Tanky köprüden geçirip ýygynyň otlamaly. Ýygynyň otlamaly. Ýygynyň. Köprüň üstü goýan müňlerçe ýeki dawynda ýenjilýän ýaly boldy. Bek edil köprüň şunkünnek sütüne ýaplandy. Çüýşäň sag eline ber tutup, sürtgüçi çüýşäň bokurdugyna otly şepe türtşek boldy. Edil şo wagtam kendir bat bir çekildi. Bekin şeperi galgap gitdi. Bek kendir goý berjegini bilmedi, goýurmajegini. Kendir onuň aýagyna sarylgydy. Kendiriň sarawyny aýyrjak bolsa, onuň aýagynyň sürtgüjem başjak. Burzat gitdi. Ony ýançady duşman tanky güýläp köpürden geçdi de aranaşdy. Inni çüýşediň taňam ýetjek däldi. Bekin çiginler titredi. İçe mınçgalanan ýaly boldy. Gözi garaňkyrap aguşdy. Gözüni ýumdy. Dünýä goýa zymgydyl perde bürelen ýaly boldy. Ol ýüzüne iýnen sowuk deri ýeňbile süpürüp, gözüne naýynjar ýumjuklatdy. Wagt nigmatulynam tignala garaşyp ýatsa, ondan hem geçer. İş barryk. Duşman tanklary bilen esasy goranyş liniýamyza zowalsyz dogulap barjakdy. Heýde muň ýaly gidip ýani bir türkmen ananyp borum diýerler. Bütün türkmen asnat ýetişek. Wagt ne etmeli? Ony ýançada Serebrekowyň topory bu tanklary oka tutdy. Peterleriň oklary tanklaryň başnalaryny degip saýup diýdiler. Olar buron deşip bilmeýän olar semeri. Ikinji tank edil köprüň üstüne girip saklandy. Onuň ýerinde tanklaryň saklandy. Tanklaryň başnalary zygyllam dälle, bir hili süýköşük sedip öwürdiler. Edil şo wagtam köprü zyňylyp giden ýaly boldy-da, bütün tokoy yer, asman gümmürdäp gitdi. Gümmürden ýeri bir sekundlaryň
güdürde ýalyp, ýene tokoy onlarça şarňyly bilen partlady. Tanyklar Serebrekov dagyň üstüne zalyp berdiler. Bekin eline kendir ýene bir gedek batly şekilli. Nemes tanklarynyň başnalary beýlek tarafa döwürli. Azy därt üstüdi. Bekin gözüni, burnunu, agdyna haplap urdy. Bogodyny gyrkytdy. Tükürüne geldi. Emma agdynyň içi ýöne şepbeşik bolup durdy. Bekin kellesine boljak iş boldy diýen pikir ýyldyrym ýaly ýagtyldy. Ol elindäki ýüpüň uzuny minanyň zapalyndaky çykadyna dakdy da onu goýberdi. "Şek Çawdarow, şek" diýip öz ýanyndan pışyrdanam şol görün tanklar ýoluň sag tarapyna da zalyp berdiler. Näme şünler bek inni gorkmaýady. Çawdarow ynga ýene çeker. Bu sapar köprem asmany götürler. Şoň bilen meňem her tükempir börek bolar diýip pikir etmeýärdi. O ýöne bir hili kütük nazary bilen kendine seyretdi. Olunha herekete gelmeli. İlki yerden galyp dartylmaly, soňam ýene gowşap silkelmeli. Kenner, gymyrly, Çawdarow şek. Emma ol ýödüne saparyň dogmady pursat barka gaş diýip buyurmady. Ol ýene de eline süýşeti bilen sürte wazyny aldy. Ol tertegine diýrenip, köprüň aşagyndan çykyp berjek bolanyny, köprüň oýdundan daş togulanyny. Bek ayak çekdi. Teresse 4 sany ýadykla köprüň aňry ýüzünden ýapgyt bir suw tarap düşüp gelýär. Emma göwrelere görnok. Bek teskindi. Ol kendiriň ol ujunyna ýatan Çawdarow kendir çek. Goý köprüm oň üstündäki tankam. Bir düşüp gelýän faşistlerim ýarylsyn. Owra menim ýarlaýyn çek diýip gyýgrasy geldi. Emma gyýgyryp biljek däldi. Çawdarowym içiň ýakaýyndan ýaly häle garşy çekýärdi. Inni ol çekenok. Ya gorkup baçaydymka. Näme tapawdy bar? Ölüm çekäýinle. Hällerin şeýle pikir kellesine gelmänne o bir hili boldy. Bekin ýüze sowady. Diýişleri gysyldy. Han haýyn faşistleriň beýlinden aşağı görünýär. Ilki men şolaň ölünni görüp soň öleýin. Bek karabine ýapyşdy. Çüýşäni aýagynyň arasyna gysyp saklady da zat bilen ok sürüp öňdäki faşistiň edil garnyna otlady. Bek onuň iki bükülenini gördü de beýleksinden hem ýyzyna iki ýere gatdy. Çüýşäne motlap baş aşyr köprüň üstüne oklady. O çüýşäniň bir zady degip şaňkyllap döwülünni eşitdi. Benzine ot güplep düşdü. Bek ýene bir çüýşäni oklady, o da ýaryldy. Köprüň üstündäki tank silkinip gyzyl ot bolup ýöňe gözledi. Ýyzak tanklarym öýlerine ot düşürmejek bolup ýyza berdiler. Köprüň üstü tüsse gaplandy. Bekem pursatdan peýdalanyp, tüsse dulanyp tokoy tarap okturuldy. Ol togulanyp öýdüni kesiren agaçdan aňyrsyna atdy. Tokoy tarap imedekledi de öýdüni atmaýanlaryny berip ýenilgady. Ol gapar ýaka bir ulu gümmürdi boldy. Ol öýdüni gyrymsa agaçlaryň şiýbıklarynyň arasyna oklady. Ýygyna teresse birinji köprüň üstünde goýa tüwele turunýary. Berekella nigmatulyn, berekella ýarypdyr. Ýerki tanklar tokoýa tutýardylar. Töwerek ara dendeledi. Ol bir abi öýdündirse, şu ýerlerde ýatmaly öz kömekçisini gözledi. Çawdarow kaçanam boldy. Şu ýerlerde kendiriň uza bolmaly. O söpüň işi bilen emedekledi. Ýaltaklap ýene ılgady. Ahiryn ol faşistler aýňalýan şara öýdüni tokoýatdy. Bir ulagazyň ýeňsinde bukulup ol Çawdarowy gözledi. Çawdarow edil öň ýanyna bir tümmeň ýeňsinde ýatyrdy. Bek iki ýöküp oň ýanyna bardy. Kendir onuň aýagyny saralgydy. Ýöne onuň ýatyşy bir hil tagaşykdy. Çawdarow çek diýip bek oň kellesini galdyrdy. Oň agdyndan gan gelip göz açyk ýatyrdy. Boljak bolupdyr. Bek onuň kendir saralan elini gysdy da kendir bilen bile çekip goýberdi. Çawdarowyň eli goýa janlaryny ýaly bir hil galgap gitdi. Köprü ulus sarsgyndan partlady. Buyruk ýerine ýetdi. Ýöne Bekin dili barmaýardy. Hany oglanlar, hany wuzbodum, hany nirede. Buyruk ýerine ýetdi. Inni gaçmaly, tokoy etiňmeli. Nemisleriň mata pehotosy gelmäke. Ol ýentireklap agaçdan agaza ýapyşyp, tokoyun içiyle kää ılgap, kää ýörep demir gadyga haýdaýardy. Ol bir ýoda düşdi. O ýodaň uğruna 3-4 san täze ýyz bady. Esker batynkalaryň ýyzy açyk bildirýärdi. Birinkilerdir. Ol ılgady. Karabien inni elini düşürüp barýardy. Howpdan aranaşan soň inni onuň ennamyna galpyllar araşdy. Ilki elleriniň askanyny açdy. Ol karabien egininden kesalyp arkasyna tüýşürdi.
Onna da olalgyna halt edip zanyny alyp barýardy. Agaçlaryň türleri ýokarda tapyşyp asman görünmeýärdi. Tokoýyň isy garankrap başlady. Bek kät aýak çekdiň şirgen ýady. Aýyzdan köprüniň ýanyna awtomat pulemyot sesleri gelýärdi. Nemisler köprü ýaranlary guduz açan ýaly gözleýän bolsa gerek. Bek algap daljygynyň öýdüp gorkdy. Ol güýjüne aýamak ýüregine dugdy. Dor, kim gelýär diýen ses ýodan gyrasynda güňle çýýandandy. Aýdynam zat bor şakyrdy. Jogap bermeň deregine Bekin kellerine komandirlik duýgusy ýönüni. Deýüz, ilk oksurup soň dur kimsiň diýmeli ahyryn. O näme diýjegini bilmän, arasarmy kellesine emele gelen pikir gaýtarady. Oky ilk oksurup soň gyýgyrmaly ahyryn. Komandir bir öz pulemyotçusynyň sesidi. Kim bar ýene? Bek özündürsedi. Anha Natashany yaralady. İki aýagyndan. Kabalyow, Kemalov şemir götürüp gelýär. Bek şahalary el bilen toguşdurup, tokoý sowurly. İki beýaşatardan edilen Nasirkanyň üstüne Natasha süýnüp ýatyrdy. Bek on gapdalyna özüni goýberdi. Dyýdy bile süýşenekläp ýakynlaşdy da, bir el bile gyýdyň maňdaýyndan beýleker bilenem ýygyrt düýürlenen gimnastiýorkadan diýip barady. Natasha näme boldy? Komandir suw ber, ölýän, suw ber. Özüň bile öledipdiň. Şeýle ýagdaýda saňa suw bermek bolanok. Komandir, Kirsanow öldü. Sen iýleşiň öldü. Wowko öldü. Komandir, sen diýirmi? Komandir, ölümden beteri. Natasha bir zat diýjek bolup sojaýady. Inni onuň ýüzi aýyl-saýyl görünýärdi. Agdyndan çykýan köpürjük dodoklaryň arasynda elmeşip geplemesini kynlaşdyrýardy. Bek sözünden sanitar paketini çykaryp diýişi bile ýyrtdy da, arasynda bin türe onuň agdyny süperdi. Natasha ýene ýöňküsini tutdy. Komandir, ölümden beteri. Mişe bilen ýülmenek gaçdy. Gaçdylar. Tanklar gelende gaçdylar. Bek bir sekundluk Natasha'nın şu mişege ýülmenek diýenlerini gödegine getirjek boldy. Emma Natasha'nın bir ýagdaýda ýatyşy, onu halat etmegiň aradasy başga pikire ýerem goýmaýardy ýolum. Nigmatulyn diýirmi? Komandir. Diýri, ol köprüni ýardy. Buyrugy berja etdi. Bek Nigmatulynyň diýirligini däldigini bilmese de, oň diýirligine umydy bardy. Şoň üçin şeýle jogap berdi. Ýöne Natasha birden Şawdarowy soraýdy. Näme diýerini pikir edip etmek Natasha. Komandir dip oň ünsüni ýödüne çekdi. Nazaryk Şawdarow diýirmi? Diýri diýenini bek ödem duýman galdy. O niredi? Diýir bolsa o näme üçin men ýanyma gelenok? Inni men bu bolşuma hiç kime gerek däl. Näme üçin oň men ýanyma gelenok? Eşdiýärmi? Tüpüň seslerini. Ol nemisden tankyny ýardy. Gahrmançylyk görkezdi. Ýazır ol faşistler saklap, biziň ýyda çekilmegimize mümkinçilik döredi. O gahrman ölmeýärler. Batyrdan okom gorkýar diýen aýdym bilýän ahyry. Bek teselli bermek üçin ýene de oňat ynanryjy söz gözledi. Emma tapmady da, ýön ýalvarmağa başlady. Natasha, gaýrat et. Angat ýene gospitale elters görin, gowalarsyň. Gospital küje, zat küje, komandir. Meni şu ýerden gymylatmaň. İki aýagymam uýulugymdan ograndy. İki aýagymam keserler, komandir. Meni gymylatmaň şu ýerden. Şu wagtda seni Mert Natasha birden ağlap başladı. Vay inni, men iki aýakly kime gerek? Natasha'nın bu sözleri Bek'e de bir hili yalın olup degdi. Onun yüregine göýe o şawran ýal boldy. O nähil jogap beren özüm duýman galdy. Natasha, sen hemme gerek. Sen maňa gerek. Seni men özüm alaryn eşdiýämiň. Natasha birden sesini kesdi. Gözüni yumdu da ellerini galdyrdy. Ol elleri bilen Bek'in boýundan tutdu da güýçli özüne çekdi. Ýanky güýçli eller birdenem gowşady da halkyllap ýere gaçdy. Bek onuň ellerinden tutup, onuň mymyjak barmajyklaryny ýöz goşawjynyna okulaşdyrdy. Natasha, Mert ol. Ona gospitale ýeters.
Soňra eskerler üýlenidi. Göteriň diýip buyurdy. Eskerler Nasilkany diýip düşürip, onu emaý bile götermekçi boldular. Emma Natasha ýene de gıýyrdy. "Vay, meni gıýmylatmaň. Men gaty ýaraly. Men taşlandy ötäýdiň, ýedilerim, men ölýän. Meni taşlaň. Özüňizi halat edin." "Eşdäňmi Natasha?" Bek şupordatda aýgytly bolmasaň, boljak därligini duýdy. We haýyr bir güýs oň agdyna aýgytly jogabyny saldy. "Bolşuň nähili? Mert bol. Men ýaraly, taşlaň. Näme? Ýaralyny taşlaýmaly bormy? Bilal bolsaň häzir bütün Russiýa ýaraly. Näme Russiýany taşlaýmalymy?" Dymdarslyk aralaşdy. Ýöne Bekiň soňky sözlerini goýa bütün tokoýum gaýtalýan ýaly boldy. "Bütün Russiýa ýaraly. Näme Russiýany taşlaýmalymy?" Natasha da hork-horkuny goýup tokoýum bir täsin sesine diňşirgenen ýaly göründi. Ümsümligi Bekiň gyrk sesi ýene de boldy. "Göteriň hany." Bekiň özüm Nasilka ýanyga edilen beýaşataryň gunnugyny tutdy da ýuwuşdan göterdi. Natasha'dan ses çykmady.